Assalamu alaikum vatandaşlar. Kovmuşsunuz armağan. Canınız sağmay. Can sağlıklar kovmay. Tak, efir paylaşan. Selamun aleyküm vatandaşlar. Kovmayadınız armağan. Armağan yadaman görüşen hava hakikatlar için vatan için canı teni bilen görüşen ilişkilerimiz öz maşgalatı için eklenci için daşarı yurtlarda näçe ýyl aýralyga çydap ýören ilişkilerimiz hemmeňize salamu aleyküm. Gowmusyňyz armaň oturýarsyňyzmy? Bir gözel tebigat şuun, howa da gözel. Galanjada şemalsyz gün gatty seýrek bolýar. Şular ýaly güneşli we bulutsuz, şemalsyz gün. Türkmenistan oturan ýar bolýan bir heli. Sorasaňyz, niýe oturýarsyňyz diýsen, aý owada. Ol bir Türkmen galan bir owasyny oturýan diýsem, nandarsa boljak taş teýip atdylar. Owa. Häzir marda bayram aldy oturýan diýsem, ananarsyňyz da. Gowmusyňyz, bu we näli? Can sağlıklar gowmusyňyz armaň. Türkmenistana gelesiniz gelýär öýdýän. Конечно, öz ýurdum meniň watanym ol. Yani kelle bir hili şu soraňdan şeýle bir soraw dörýärde. Onam üçin men ýurt baş tutan boldum diýip maňa biri tankydy belli etdi diýip ýurduna gelip bilmellämişin. O nähil beýle bolýar ol? Beýle bolýar ol. Näme men ýurda adyma geçirdimmi? Ýok. Ýurt men adyma däl. Şular ýaly gedeýinmi? Ýurt men adyma däl, näme üçin? Goý tankydy etsin. Häzir baş tutany tankydy edilen ok. Hemmese medilýär. Lämişin. O nähil beýle bolýar ol? Selamu aleyküm. Gelip bilersiňiz emma gelseňiz götürürler diýen. Dogry diýen. Götürüp bilerler bolmanam biz şey dip şolaryň hökümet dälligini mahfuz edin. Hu dessegem bir netije bolan. Gowmusyňyz armaň. Yani adamlar şeýle de ölüp gidip otur, şeýle de daşary ýurtda ýa bir keselçilige uçurap ýa işleýän ýerine häl şinde eşitip otursa. Şeýle de ölüp gidip otur. Goý ölýänem bolsak da endi gowurunlar açasym gelýär da ýöne. Temaň ýeri gelen aýdaýynna. Bir zady ýarasa bolýar şo netijede. Bir zady ýarasa bolýar şo. Bolmanam gorkup otursaň, ele owşurup otursaň başarjak galaň bolmaz ha, hiç açanam bolmaz. User sizin nemäňiz antenaňyz gyzyl görünýär bolun bilemok, sesiňiz birazjyk döwülýänam bolsa eşitilenok. Ýöne men pikirimçe gaty ýalňyş da şol, ýani bir hili ýalňyş, hakykatdanam ýalňyş, ýani ýalňyş käwat saňa görä ýalňyş, maňa görä dogry, maňa görä ýalňyş, saňa görä dogry bolup bilýär da. Ene şu hakykatdanam ýalňyş däme ýalalaşaňdam şu pikir bilen. Masal üçin aýdaly. Bir ýurtda sen hökümdar sen we saňa hiç kim toğuňa tok diýip bilenok, eden işiňe ýalňyş diýip bilenok. Şeýle otursa ministrler, kabmin, deputatlar, meclisiň başlygy, ýokary kaziýet, baş prokuror, prokurorlar hiç kim gürläp bilenok we
Senin ede oturan hemme zadyň alkışlap oturlar. Näme ýalňyşsyz adam mami? Ýok. Onsoň oňa bir ýalňyşyňa ýalňyş diýmese, olam hemme edýän işini dogry hasaplar, o nirden bilsin özüniň ýalňyşyny. Şoň üçin bir sen ýalňyşyňa ýalňyş diýip durmaly. Bir sen ýalňyşyňa ýalňyş diýip durmaly. Hawa. Prezident ol ýene bol. Bizinkinem diýip oturýarlar, diýerler açyp YouTube'dan, latdan bizem çykyp çüýredýäs ýygyna. Şunuň sen ýalňyş, maňa men barada sen şeýle diýdiň. Ýok, olar ýal däl, ha bular ýalyp delili bilen çykaryp, tutnamaty bilen çykaryp biz öz dogrulamyzy aýdýas. Onsoň şo taýdan netije çykarýanda, ola bilmän gurulýan eken, eýlekem töhmet atýan eken, bulam ha şeýle bolýan eken, özü her kim netije çykarýar, şo adamlar tanýar, şo her işte hayır vardır diýilýänem, şol töhmet atsalaram üstüňe, şolam bir hayır töhmet atsalar. Çünki sen şo töhmet alagada suwd edýän bolýan ýa sana töhmet atsany, hemme kişi tanýar netijede, ha bu töhmet atýan eken diýär. Gowmasaňyz Musa gedip gördü os. Musa näli boldy? Musa gedip gördü os. Alo. Öňküsünden beter boldy Musa. Goýsana, goýsana. Hökümetiň işgärleri Musa'ň öňküsünden beter boldy diýeňizde nähil manada beter boldy? Elini aruşnykly gesip gören diýseňiz hä diýjek. Gowmasaňyz hoş geldiňiz Devran. Aleyküm salam. Musa barada çalaja bilýän zadym aýdaýyn. Ol öýüne 2-3 tane paket maşin bilen gezip gören adam, ýanky bäherden itirap awuruň başlygy. Jenayat atarş bölüň başlygy Musa diýilýän. İşede fakir sıran olup 6-njyda Juluda gidip gelýän adam. Allah, inni o öýündäki maşinlaryna çenni ulaglaryna çenni başga ýerde alan jaýlaryna çenni hemme zady barlap oturýarlar. O malaletga temasam oň üstünde de alan para horluklaryň üstü açylyp gidip oturýar diýe. Ýurdun içindäki polisiýa işgärlerinden gelýän informasiýa. Sag bolsun, ýurdun men size aýdýadym, ýurdun içinde de edenetdiliklere çyda bilmän ýören organ işgärlerimiz az däl, watandaşlar. Biz olaň hemmesini bir aýakdan sürmäge hakymyz ýok. Ol ýöne yeke bolansoň hisap edip bilen ok. Şolar ýaly yeke we nägelik bildirip gören organ işgärlerimiz az däl. Bu ýöne yekelikde şolaryň biri-birine daja syrna maçmana gorkýarlar. Bir-birine derdini aýtmana da gorkýarlar. Çünki kim kazyol, kim şah, kim dost belli däl ýurdun içindäki. Şoň üçinem doğrusuna medyalar aýtmak gerek gel häzirlikçe. Näme gerek? Şu bir sanak hökümete garşy bolup göreni kazyollasam, sassam, maňa da bir zowany bermedilerim käre diýip görenlerim mada. Şoň üçin häzirlikçe saman astyndan suw ýöretmäge dogan watandaşlar. Onsoň uğru her çıkışına näçe pul gazanýan? Valla ina şu oturan TV gatym şu arkaýynlygymyň üstüne maňa pul gerek gel watandaş. Eger pul çyn edýän bolsam da ina şu oturan TV gatymda gözel howada TV gatda oturup şu taýda şaşdyrjak mangaljyk oturup iýmek baka men pul çyn näme çyn edeýin ki? Onsoň bu da şükür pullon kötenemok. Pullon kötenemok. O siz aynasy iştir kişinin lafına bakılmaz diye şunça çeken kösençlerimizi görün hani sizin pulu edýäňizmi şonu oturup özüňize bir sorag berin şonu. Ya şunça adawy näçe pulu ederin diýip özüňize sorag berin. Mena şoň garşylygyna pul goýup ölçä bilenmok. Selamun aleyküm hemmeňize. Tak, Nuri, emma biz daşarutda işlemesek aşykdan öler maşkalamaz diýär. Ýa-da dogry aýdýaň. Daşarutdaky doğan garnaşlarymyz şo işlemese ýurtda howun bir diýdi, kim diýdi?
Men efirime gelip diýdi. Gülýäli ho iş diýseň işemma, eklenç diýseň eklenjemma, gülýäli gat diýip. Soňam bir illeşimiz geldi. Daha onu ha men iş gözleýän, iş tapberde kömek etdi diýdi. Söwünüp çyk gitdi. Ya owadan gürlemäliň lay, bolýa gyşy oturolyň ýöne dogry gepläliň. Owadan gürläp, ol owadan söz garyn doýranok. Owa. Indi şo mätäçlik şu wagt ýiti ýagdaýda görünýär. Türkmenistanyň içinde dogry gepleýän adamlar gaty azally, gepläp bolanok. Şonu indi daşary ýurtdakylar aýda aýmasa, o gel ýurdun içinde et, gel ýurdun içinde geple, olam bolar ýöne häzirlikçe şu iň dogry variant bolup görünýär. Polya onu sizem garantiýa beriň, ýurdun içindäki gürleýänlere çağıryp azar bermejeňizi garantiýa berbilýäňizmi? Ýok. Onsoň biz nädip ýurdun içinde geplemeli. Iki sözüňi tak ýarsyny aýtmak haň. Gapyň kakyp biz polisiýadan geldik diýip. Ýurdun içindäki olaram ýumuş oglandyr belki bolýan ýöne. Tagam häzirki hökümetiň iň gorkýan zady hakykatlar. Hakykatlardan gaterwet gorkýarlar. Şoň üçin näme telewiziýada häli şindi bir zat bolsa, sözüň başlanyjy arkadaga şöhrat, şu zatlar edip beren arkadaga şöhrat, sözüň soňunda şu arkadamyň saýasynda şu zatlar bolýa sag bolsun aýdýar. Şu çeýdip ýaşamala ýurdun içinde. Tähel bir tanalyp başlasaň, tähel bir neme bolsaň, tanymal bolsaň saňa şonu diýdirýärler. Şonuň saýasynda men şu günüm görüp görsen eklenjiň özüň edýän, özüň bagyşy belki öz talandyň bilen giýje günni ýatman saz diýen belki toýlara çykýan tanalýan özüň edýän hemme zady ýöne onu iň soňunda arkadaga sag bolsun diýip aýdýan. Bu haksızlyk däme? Görüşýän özüň bir firma gurýan, mysal üçin bir telekeçilik iş edýän, muny mysal köpeldip bolýar. Aýdaly telekeçilik bir iş etdiň, önümçülük etdiň. Soň telewiziýadan mikrofon tutýarlar gelýärler-de. Ay şonu men arkadaň saýasyny etdim. Ýogsa arkada saňa ne kredit berdi, ya bankdan bir pul alaňdan satdyk bilen almadyň, belki para horluk etmeli boldun, ziyatka berip kredit almaly boldun, oňa bar paýyz etmeli boldun, muňa üç tutmaly boldun. Lisensiýa aljak bolsaň, diňe şoň özüne 6 aýga wagt gerek. Ýa-da bir kärhana açjak bolsaň. Bu zatlar agdan ok, diňe goýja ýerini. Ay men şuny arkadan saýasyny ýetdim diýen. Gülküç däme ýaman bir hili. Selamun aleyküm vatandaşlar. Salam ağam, doğru aýtjaň diňe öňe. Salam. Kırgızlar Türkiye'den gitti. Näme üçin türkmenler Türkiye'den giden ok ýurdumyzda iş bar bolsa diýen. Gaty doğru aýdýan. Taşary ýurtdan gitsek iş ýok, aňarda iş bolsa çağalary taşlap kim geljek? Gaty doğru toýly. Owa. Ýurdun diňe ykdysady tarapyny oňarsalar mara belki halk näýlelik görkezmez bolýan wara. Şu ykdysady tarapyna oňaryp bilen oklar. Iňärkisine iň elementaryny mysalla bankda dollar 3 manat 50 tenge, bazarda 20 manat. Şu ikisiniň arasyndaky tapawdy aýryp bilen oklar. Şu ikisiniň arasyndaky tapawdy ýapyp bilen oklar. Soňam ýurt gülýärmişin. Şeýdip iki nokta geçiyorum, başka komşu devletlerimizde de yok. Yani men ýadyma düşse 3-4 ýylyň 10 000, 11 000 somdy Özbegistanda $1. Yani hiç kim ol bazarda çalışıp ýören, o banka barıp çalışýar. Şol şu wagt 19 000 soma barıp duran bolýan ýöne şonu iki narkda öğretmendirler şol. İki hissesine şolon kom barıpdyr ýöne. Zato bankda. Zato men bilýän bankda baş ol. Şo wagtdan. Düşünýäňmi? Bizde bolyn dollaryny aljak bolsaň bir görgüy, çalşak bolsaň bir görgüy, gorkup birine jaň etmeli. Oňam adyna dollar diýmeli, hyýar diýmeli, gök diýmeli. Dollaryňam ady 100 tane ady bar. Pomidor diýmeli, kartoşka diýmeli. Ara düşünýär şonda şo dollar diýmelini. Ýa. Ey kamediýalay. Bizim bolup görüşmek. Salam Adnan Hoca.
halka kynçylyk çykarman kömek etsedi, gahryman diýselerem bolýar diýär. Hawa hem özüň iş beren ok, hem eklenç beren ok, hem işsiz oturanyň gapysyny kakyp işsiz ekeniňiz, size şular ýaly iş teklip edýär, ýa-da işsizlik aýlygyny berjek size diýip gapyny kakmaýan bolsaň, soňundan oňa daşary ýurda gitmegine päsgelçilik bermäge hakyň ýok. Çünki ol bir alaç gitjek bolýar. Sen onam göýberen ok, ýadyňyza salyňany, bundan 3-4 ýyllykda bir daşowly iýleşimiz habarlara çykypdy, internet, sosial media habarlaryna kanyşna. Türkmen telewizionyny ara 1000 adam ölenleri çykarjaklar ýokken, ona gördük Türkmen telewizionynyň nähilek 200'lü halka düşman, watan dönügi telewizionyamyzyň bardygyny, watan dönügi diýen çünki ýurt derejesindäki meselelerin birine maýdan ok. Şol bir daşowly iýleşimiz aeroportdan 3 ýedekmi 4 ýedek finansiýa onuň göýberen oklar bolan gidip özüni asýar. Bir giden berge açymynna çünki her sapar gitjek bolup biledini köýdürüp soňuna gidip özüni asýar şol iýleşimiz. Nähili şular ýaly wakalar boldy ýurdumyzda. Ve şondan soňam gözel ýurdumyz bar, ýok gülýalak ýurdumyz bar diýip öz bähwidi üçin yalan sözleýänler bar. Ýurdumyz gözel kanyşna, ýöne içinde ýaşarýarlar. Canım doğunum 7 ýyldyr çağlar bilen diňe görüntüde görüşýän bolan agtym okuw bar ýa näle aç diýe görýärmi? Okan ey vay nemeler. Hökümet çinonikler okanyn ha. Bir adamy 7 ýyllap daşary ýurtda diňe kamerada gepleşmäne mejbur eden zat näme? Ine soraw size. Bir adamyny 7 ýyllap telefonunu ölür ýaly göresi gelse de gidibilmeýän, şoňa çydap oturmak, şo ýagdaýa getiren zat näme? Şoň üstünde işlemeli. Bizde oyun känniýe. Kaderim, gelin hani kabul et. Komentariýalara okajaktym birazjyk. Ol usul daşary ýurtdan gelýän girdejin oglum bilen usul. Aga müň tapar ýazdym alay diýipler gowmy nury. Ay gow Hudaýa şükür gowmasyňyz wagtyn tak aşa komentariýalara ýetemmi wa? Niýetdim. Näme halkyň gözü körmi görüp böre şu zatlary. Ejetiniň götüni tüpüreni oklar Türkiýe gelip garlan götüni tüpürip berler. Çağlamy nädip bereni görüp berler. 10 kiler ömrümüz geçti. Günde ýatsa gujokla baglaýas. Ya. Kim adam bile otur. Gaýtjak gotan ýagda ýok, gitjek gotan ýagda ýok. Öýüň tatmaly. Hatsaňam geri bilen ok. Özüň asmaly. Näme etmeli? Ýene erkek adam maşgadan eklep beren ok diýerler. Nädip eklesin? Madem Türkmenistan iş ýok, o zaman ýolumda açdynla. Rahat işler nire gitseňem. Dogry aýdym. Näýe aty çykyp başlady anne. Ya. Hawa. Bu zatlan barym halk görüp otur. Bir adamyň gyýgyranyň bolan oga. Esasam aýallar çykmaly öňe. Ayarlar çıkmalı bolun bizim köp ayarlanmadı. Ýöne erkekleriniň hem ayağından elinden çekkara yok, koşulma, girme. Adalet ýok da bir adam geplemäke, adymäke gün çekip alyp gidýärler sonra 6 ýylym tam bitdi. Bolýar da ýurdun içindäkilere pretenziyam yok. Dogry maýdaýyn ýurdun içindäkilere pretenziyam yok. Çünkü olaryň hakykatdan hem bilinse olar ýurdun içinde ýaşaýar, olary düşünýän, olaryň izinden ýetmeýän maksat, tapmaýan maksat. Belki o fake accountlar bilen mesleňem sesinden tanajak wadyr, kazyol wadyr. Kazyolum kayana bizde şu var. Ara bizde şu derejeye yetiren adamlar ejediye, bacıda Türkiýe gelip gut pirmede bilmezler. Şu daşar ýurtda da 100 miňler çobada biz. Näme üçin daşar ýurtdakylarymyzyň hem elinden ayagyndan çekip dur biziň gelin gyzlarymyz çekýär ödem şonu. Gelin gyzlarymyz, ejelerimiz goşulma diýän oglum diýip aňardan Türkmenistandan jaň edýärler. Goşulma oglum ya yollaşy ýolsa yollaşyna diýär. Abi sen şu zatları etjek bolsaň men seni taşlajak diýär. Haýsy yani birazajyk aýal gyzlarymyzdan erkeklerimize gollaw bolmaly. Bu zady etjek diňe erkekler däl, biziň gelin gyzlarymyzdan goşunt goşmaly. Benim aksine ki adam diýär de onunkine bizim gelimde onun kiri boldy da. Ay onun kirläp, diňe mysal üçin öz başyndan geçen aýdyp berin. Men onun kirläp şaýda gezip berdim. Dogunjukdan öýrendirdim. Üstüne öý tutdum. Ya diýiller, näme de yetim saklaýan. Ýöne eýdimde ne ermele ýapdyr diýip habar ýaýgatdan alypdyr. Näme deýin? Men berde gezip berdim. Näme etsinler?
Bir yerin hele git ya, bir yerin eri git ya. Muňa biz günäkär da hökümet günäkär. Kadırmeden çykmak yok, näme deli? İçin yanıp ýaşamaly boldy. Gat goşulýan çünkü sen ho bolmanan 1 ýyllap, 2 ýyllap, 5 ýyllap ne äriň ýanyna barmasaň ýa-da bu zadyň soňu gowulyp bilen gutarmaçagy görnüp dur. O Yumruk ýal gyýdylar, 25 ýaşly gyýdylar. Nädip görler, oturýarsyň da. Halkama hemme ady görüp otur, halk hemme ady görüp otur. Vida diýdi, vida çan bolly, 2-3 dolar çykarýan, çık geçibirden, geçmeden opurum yarın gelýär eline. Ne, şu näme o verdin, Aşgabatda gatnamaly, ölüm pilini tutdur, iýmen çöreğiň aýygy şu var. 2000 manat aýlyk gün öldügün görüp bilýän gaşulan. ina terret men häzir watanyň şu watanym hakykatdan hem söýýän bolsam da, prezidentiň ýerine goýýan özümi, halkymy, watanymy söýýän bolsam da, halkyň 3den 1 bölegi daşary ýurtda işläp ýör. Gelmen şolaryň arkaýyn gelip gider ýaly edip, birinciden biletleň bahasyny arzanladyň, ikinciden reisleň sanyny köpeldiň diýerdim. Bak, biletleň bahasyny arzanlatmam ýurdun eline, reisler köpeltmem ýurdun eline. Onsoňam arkaýyn gelip gider ýaly migrasiýa işgärlerini de şolary artmak sonra berip, "Aleyküm selam gardaşym." Şolar ýalak mümkinçilik döredördim. Päsgelçilik bermäň diýerdim. Goý 3 aýdan bir tapar gelip gitsinler, 2 aýdan bir tapar gelip gitsinler, ýöne gelip gitsinler öz ýurtlaryna, öz watanyna. Arkaýyn gelip çykabilem de arkaýyn bir gidip işler ýene. Şona meden oklar. Bir watan dönügi dälle, şu başymyzdan geçýän günleri bir gün 2 gün däl ýa, bir aý 2 aý däl. Çağlaňy, ça ýetişgiden özüm 10 kilo bir gezek Türkmenistana gittim. Dogum çağ çok Haýsyndan gelýär ses sizdenmi kaderim? menden gelen ok. Şu wagt girdi da beýleki dost. Gürleýän watandaş. Iňmäk bir aýdy watandaşlar. Iň soň kıymaýda çykyp gitjek onsoň. Iň erbetsat öz ýurdundan gelip başga ýurda sygynmajy olarak kimde galýaňy da şol lokan namys şol. Sygynmajy diýmem maýdyn düşünýäňizmi? Awa. Sygynýaň da öz ýurduň zulmundan sygynýaň da, zulmundan, işsizliginden belki käbirlere işsizlik sebäpli gelýänler bar. Käbirleriniň ýurduna barsa adalatsyz sud boljak we türmäge girmek howpy bar. Ýöne şu zatlar biziň ýurdumyzda awray däldigini özleriň bilip oturýarlar. Ay maru näme diýmeýin, maru. Kimem bolsaň? İçimi ýanyp dur. Ejebit ene biz. Ene ýüregimiz bar. Ömrümüz geçdi, ne toy ýurtuna ýas gördük. Kilios mezarlygyna geliş taýdaky kim desediler mezarlyk diýerler, ýetimler öwliýat diýip at goýdur. Eger doganam almasa bizi mezarlyga it kuşa ýalvarmam biziň sünkümüz berdi. Näme de bolsa şolar eçikär, iňolmanda mazarlykda yer berýärler, iňolmanda. Men özüm ne Trabzon'a 12 ýyl gezdim. Bir türkmenem görmedim. Gelişme öwliýa gitdim. Instagram'a tanok men hemmem dogançdaýdy. Goýmana yer ýok. 13 ýaşly, 15 ýaşly, 25 ýaşly goç jigitlerimiz ýatyr. Hiç bir memlekette yok, ölsün alya emmekşem. Ve ölümü de maluma da bizim. Dirimi de yanıp yaşaya, ölümü de çüyrep yaşaya. Gidip gördün mü kaderim şolu? Yaşa bayda korktur onur taştan. Ben vardım, o üstüne oturam koşka aittim. Yüreğime ne emeğinize aittim. Şu koşkularıma ait verecek bir toppa onu. Dinleseniz. Bu pahası bolmadık, ey pahan dünlüyor. Gör seni bizi ne açı Türkmenlemden ayırdın. Cepahası bolmadık, ey kapır. Ya işleýäňiz mi? Yaňy 7 ýaşyňyz 19-49. Açylmadyk tergülüňsiz gün çosy. Sepe seyran moly ýüpek parçasy al ýaşyl öwsüp toýuma geljek Türkmenlemden aýyrdy. Şu majlisy bizden gaňryp alanna, mukaddes ojamyna da salanna, mehriban musulman halkym zarin ağlap galanna, jigerbendi Türkmenlemden aýrylym. Ya. Bu dünýeden doýan barmy adamzat? Yalaňaç dünýä gelip yalaňaç gidýänler biýbat. Kimseler gidip otur baky tümlügi, kimseler gelip otur yalançy dünýä. Hiç kimem düşmanyňam bolsa, ya diýildi.
Başka yerlerde mizarlığa verilmeli İslam yok. Allah can hemmeme sabır versin. Türkmen ağı telpen göğüzün arsen. Muhammed'in nesli bir nazar kılarsen. Deyip biri varım, haktır nazarım. Allah penasını aman sakkasın. Hemme canıdı. Allah yalkasın, Allah yalkasın, Allah razı olsun. Bizden goşkuyumuzdan tuğulama, gatı yürekten goşkuy. Yo iyiydi. Känön başına barıp şu ağlap. Kim kucaklar men bilen mok otaydı. Müngler sanı kıyızlar gelinler yer yok koymanı. Şu dağıtları in olmanı burada itecekta. Mehriban prezidentimiz mecbur diyen. Bir de bir anlatacağımızı kollun versin yolumuzu rahat açsın yani. Çağlamızın geleceği var. Halkın üstü prezident olmadı. Ödediniz haydalıp ödünüz çıktınız köçe. Beydip kanıma sormana bulun geleceği var. Günlü yatsığı uçoklap etmem tatbiş mi? Ya. İnmek çağılamız magazine vapırt alacak korsalar. İçin Türk'te olmadı, atan Amerika'da olmadı. Şolar yazdırıp at, birini okulur. Sizin sesiniz eşecek. Bir Allah var, biram şu halk var. Ayarlığın, men size aydayn. Olara bir daha aydıp, olun vicdanını oyurcuk olup bir daha 2 yıl ver görüşüp görüş. Ölüden bir daha soran yazad ol. Edil ölüm bir şu hükümetteki oturan çinovniklerin bir da gaytam çağırıp siz hawa vatan dönüğüm siz näme deyip gaytam gorkuzmaktan başka da işe yaran ok. Olorun nemesi. Şoň üçin bir Allah can dine yüreğimize sabır versin. Allah kömek etmedi. Allah dostum orada hiç kim bile hiç sayıda bilmeye din Allah'tan gelecek. Din Allah'tan gelecek. Kaklerinden çıkmak yok, kısmatından kesmek yok. Çağalan için ayakta hemmemizim. Erkek adamı piyadillerde bakıcı olup bir gurul erkekler şutaydı. Hasta bakyalar. Gidip atasının götünü tüpürmedi şu çağalar şeydi. Çağalar şimdi ayakta biz. Ya. Özüm şeyle var bayurda biz o 90 milyar 100 milyar dolar cemi içer könüm dedi. Girdi. Taparlar Türkmen maaşı kuş tepene vermedi, yer tepene verdi. 10 kilo palta veren, 50 kilo yağ veren biz yaşadık. Neyme kaldı? Öde yurdumuz bay bizim hem adından yettik bize. 60 yaşa anneden müstahak temizle git ya görürler giyecek günlü. İşkin taşından. Hay Allah azizan. Yönü bu dine şu atlarda da görüş yazsa olun. Tereddine beni öz kişirak ne ayliliğim açacak da. Biz illeşlerin arasına dışarıda da attı görüştüğü sağ olsun. Salamlaşmalar. Yönü kimisen bizden kaçan oluyorlar. Salamlaşmaktan hem çekinliyorlar. Yahu biz sizin aranızdan çıkan illeşler olup şu atları edip görse olun gaytam. Ağam sağ olun. Şular ýaly işleri edýäňiz diýip sag bolsun. Aýtsa da monça boljak da biz on. Gaýtam. Nuran men tanıdı. Nuran men tanıdın gereksen de onjun bädim oğlum diýe. Ha o meniň oğlum diýerler maňa. Awwa. Tanıdım. Allah canvara. Ya efirlerine girsegem biz bulow gören bolşup, ya çıkaran bolşup, gorkuşan bolşup. Şoň üçin seni şo hökümetde oturan bolsaň, ýurdun içinde bolsaň, polisiýa çağırsa. Ay mena kimin gelip kimin girýänden bilemok efir açyp oturýaryn diýdi. Nacimal dogmy diýen. Tamzyklyga salla. Heýtirligem ýok bizinkilerde diňe gorku var. Özüm kölegesinden hem gorkýas sara. Kölegemizden hem gorkýas. Ol aradaky Men maran ol bir aýdaýynmy? Men ölülme gynamok häzir janym alsyn. Ölülme gynamok men. Ýöne şu aýdymyzdaky çağalar nefsi magry. Olar näme gördü? Näme ýaşady? Öňler 8 ýaşda, 10 ýaşda bir okuw gitsek bir yerler okusak diýilýärdi. Öňkü tögül men özüm okudum oğlum adam ýöne. Şu çağalaryň ýetişip barýar näme türk gitsek, näde bir inşaat işe girsek, bu çağalar gözüni açandan bulan gelecek var. Diň özüň otady 5 manat geçenim bilen. Ya toy edip gatýaly takanyň bilen näme bolýar? Bir de bilemler bu şartlary. Allah ýalkasyn teretine ýerleşýänmiz. Köp size gowy tesbirler goýýarlar. Sag bolun, minnetdar her biriňiz üçin. Her birinize ullakan minnetdar. Yani size mine molluma sizin teret Türkmenistan'a siz gerek aslında bizim okuwçylarymyza gerek bolun. Mollum bolmak üçin näçe ýyl ömür ýaşamaly, mollum bir günne bolup bolana wa da Evet. Yani men gelemde bir ýyljak geldim, ejem öllü. Dogonlam ýetim aldy. Hemmesini öýrendirdim. Üstüne maşinle çeni verdim. Hudaýa şükür 41 ýaşdan geçdim ýöne. Şonu daýynam bulan geljegi bar. Aktyk sahibi orluk. Türkmenistan 10 kilo bir gedip gidip barama dogonlamyň çağırdım. Tanam okujak diýer, ullukanlyk sakally adamlar. Wa kimin oğullyk durna? Türkmen däl ýaly gydaş etsin.
Bolýas maňlaýmadan çykmak ýok kysmatdyr bu zatlar. Loring eşeň soýa haklanýarlar, düşünýän ýöne. İş ýokmy, güýç ýok, aýlyk ýok, rahat bir işläriň de rahat gelip gideriň ýolda açyk bolsuna. Kimni üçin berýän al 2000 3000, gitmek üçin 2000 3000, gelmek 2000 3000. Bäde gadanýan al taýlap $4000 giderem 2 minutda ber, gelýän. Awa gazananyň ammara ýarsyny ya kimlige berýän, ya ýoluňa berýän, gidip gelmäňe berýän bir hili ýene nolla. Bir ýyl geçýä ýene nol öňkü ýerinde dursun diýen. Söýgenlere jogabam berme. Olar diňe o söýgenler diňe emjeň diriň okup götüne akşort ýükgeýip şu takkı bir messi gitmäge girenler күнтүлөр dururlar. Zadyň gadyr çağat üçin ýaşamaýanlar onýaly bolmaýa. Çağat üçin ýaşaýan, hayat üçin durmuşda aýakda bolan adamlar mı dama jan ýanyňlar. Awa. Allah can wara keredin gelin gydlamada ýüzlenjekler ey. Şu ýolda adajygam bolsa ymtylýan dogonmaz we men kän şu ýolda bolamsaň bilýän zadym aýtjak da. Şolaryň elinden çekýäňiz o ýene-de. Ýani erkekleriňiziň. Çünki biriňem näme hökümeden bilýär şoň üçin ejid ýerinden tutýar da. Onsoň ejid ýerinden tutýar bolan olam şu ýola çykyp efire goşulyp pikirini aýdan illeşýärmiz. Mysal üçin bir sebäp bilen bilinen bolsa şoň sırada ejesini çağırýarlar. Birinji oçur. Ya aýalyny ya yenisini onsoň olaram jaň edýärlerde goşulma, girme diýip gıýgyrşyp otyrlar. Şu goşulmanyň bilen günüň gowulaşanyk, şoňa girmäni bilen günüň gowulaşanyk gaýtam şu ýolda görüşjek illeşlermede Allah ýaryň bolsun. Şu niýe Nuri. Bizim halkymyz var, öňüňde çekmäňde, bizim halkymyz bir-biriň götüne atyrşyp şu taýda görýänne, çar eriň degmäke uruş söýüş, diňe öz ýakalan öýde ýyrtyşyp öldürjek bular. Ýüzüni görýärem däle bular. Emmäki türküň halky diýjeksin, çala gapdana geç erine dek geçdiňem, ay çok pardon geçikdi. Bizimkiler degmäke ýyrtdy ura. Men geçen ýaýyna bir ýaýyna gitmedim. O näçe istek geldirme kawydam mok atwurmasynlar 3-4 saat madyr bilen akkon. Biri şuňaly deňiziň maşynyna otur. Götüne ak şort ýokdy emjeň diri açykdy uzun dyrnak uzun kirpik dodogum çişirler elem çirim çekip tutmaslardan baýdan goýup otur. Her kim ona şoňa gözlerim bakýar ama kämaşgalar wa 60 ýaşdan geçip tämize gitýärler. Izin günlerine de. Ana muny adamlar amma. Awa. Dayanç seret Olan Pelwan sen tanıyanlar men sen nirde görümde de senin hatın hat yazsın çünkü ikilikçi daha. Kim o men okuçym olamasyn? Söýmek derem ara. Daýda dayanç diýip Pelwan Hanur diýip daýsam milli howpsuzlukda işleýän bir ýaly. Tamam bacım. Sana dön. Evet ağzı bilen aýtdy men daýym diýdi nemede işte milli howpsuzlukda Mary welaýatyna diýdi. Şeydip yol alacak bolýan häzirlikçi köprüň o tarapynda duran adam pikir edýär bir gün bu tarapa da düşmörün öýdüp pikir edýär. Düşersiňiz hökman suratda düşersiňiz. Hiç kimiňem Nuri, hiç kimiňem garşyna çykyp garşyna çykyp Türkmenistan biz ýaman namyz ok. Toprağıma dönöýün. Türkmen goççu etlenme dönöýün. Gyzyl ýarykly öýmür gelinemme dönün, ganymyz musulman gany, ýöne bir gün 2 gün däl. Erkek adam bolup bakyjy bolmak, aýa maşgyryp tanamadyk ýerlerde kakan adamdan götüni tüpürmek. Çağlaňa bir gün 2 gün görmän, näçe ýyllap görmäň ýatsygyjoklap ýatmak. Ona ýine her ýere gidipdir, äriň öýlenipdir diýerler. Nämestinler? Ya, munça ýyl daşary ýurtda işleýär, ýalar ödüm. Bu işlemek däl ola. Näme tonlara pul goýup kuştarynda näme çağlaňa terbiýe etmeden uzak ýerde. İşlemek däl ola, sürgün diýil ýa o. İşlemek diýip 3 aýdan bir sapar, aňary gitse 3 aýdan bir sapar öýüňe maşgalaňa ýanlara setlenjek, özlerim türkde ýetmeýärler. Madam Türkmenistana balak ya türkde götüňi berýärmi? Gumuň çekinde gidin da onu. Awa, Pelwan türkde näme dip görsiň aý? Ýene gidip geldiň, hem şun geldiň ýene. Nasatya. Dün gördüm. Özüňe markadaňkyny oturup görsiň, özüňe mä ýene gelipsiň türkü. Näme şun geldiň, ýaly bolsa galmady. Keni düşünýän hayatım.
Şolar içinden mara ertirkun bir araba sadece yığılla ya bir Ya, dövüş ya. araba 40 gün önünden Vay. yığıllar bir yaram. Ondan soň ne edip ýaşar kary bir iliň arasynda, bir halkyň arasynda şu wagtky hökümeti gollap, çykyş edip ýa-da bir de garşy görüşip görenler wada ýüzüni açyp o şatlyk şahyaly. Ne edip soň ýaşajaklar? Olar gaçyp gitse deme, olar oňa samolýoduna mindirip alyp gitmeýärler. Bir de garramaly 25 ýaşy gyjalymyz gep şuýda 60 ýaşlaryň götüni tüpürmerlerni geçiren geljegini düşünüňni. Özüňiz boş berin de şuň geljegini düşünüň. Musulman bolsaňyz, kelleňiz ýerine bolsa, gözüňiz kör bolmasa, çağalaňyň geljegini düşünüň. 39 ýaşynda geldiňmi Türkiýe? 49 ýaşadyň. Şuň geljegini düşünüň. Şu biziň edýän, şuýda etýän bokumuz, göt tüpürmämiz, şolaram şuň alak bolmaly könden. Yo bu näme üçin Ferhat, men şoňa hiç aklym alan okda, ýene bir ýurdun baş tutany bolmak diýmek. Dur Jeren sen. Para Dur, ýalap yapacağım. barmalym kara şo. Ýurdun baş Jeren. tutany sen. Ha, Cerencan ýüzüň açaň ok diýen. Profilime tıkla fotoğrafym dur. Müň san fotoğrafy. Açdy gör. Gör açdy. Gör profille Yok, bile tamam, kremeli yok. derdilersin. Bir de gelip söýgenlere diýe, şolong Ha, diýe, bile ýamadan diýe, köpüniň ýüzü açylan ok diýip. Jeren. Ha, Ceren bağışla baçan ýalňyş anladym. Yo, saňaýdan owa gördüňmi? O hökümet gollaýançylaryň biriniň hem ýüzü açyk däldir, şoň üçin diýär-de, ýüzüni açyp bilen oklar ertirkün biz ýene bu halk bilen ýaşamaly diýär-de. Olara gaçar gider çünkü hemme döwletlerde de agdarlyk bolanda baştonlar gaçyp gitdiler, gaçmaly boldy. Ukrainanky gaçyp gitdi. Nemenki näme şo? Gruziya perewrad etdi, Armeniýa etdi. Opşu soňunda gaçyp gitýärden bir Kırgızstanyňky Askara Kaýpam gaçmaly boldy. Gaçyp gitýärler iň soňunda. Olar şeý diýip bir giden pullaryny ýanlaryna alýarlar, haltalapdan hem çykyp gidýärler bir ýurtlardan hem şo taýlarda sığınmaçy bolyp ýaşaýarlar. Olong bulonkan belli ya şu Dubaýa ýa-da Orsiýada. Bilirim sığınmacı olarak sığınmacı. Näme kaderim sen diňe ýalňyş anlaýan. Merjen. Ýalňyş anlaýan bagşlarsyn doňra anlaýan bolsa sen meni Mehmetmeli bolsun durany. Bolmany meni biziňkilerim şu adyny sığınmacı olarak almana başladylar. 70 ýaş adamlar bilen öýrenmene başladylar aýallar. Kimler alýar? Awa. Gülýal bol, hemme zat gülýal bol, aýdyşlar ýaly bol, etmedi diýen bu. Nämet meni onuňa nemeden bu? Salam user. Ay häzir atak tutmasanyň içinden akıratnyca gepleşip biljeňiz wa bolsa geliň ay. Lüboy organ işgäri bol, tapady ýok. Bunu wadi işgäri bol. Kim bolay? Akıratnyca gürleşip biljeňiz wa bolsa geliň. Mesele ýok. Bir diktator däliň bolmanda. Sonra o jogap alyp bilýär. Siz edip bilmeseňiz hem. User Dayancı nemesine şunu. Ya ýokary galada ýok sene. bolly dayançy häzir ýoğun ýazýan dayanç pelwan. Seni samolýoda mindirip Türkmenistany urutjak, nesip bolsa Gurbangulyň bilen, arkadagyň bilen bileje bagtly ýaşa ber şoň bilen. Ana gitdi dayanç. Ni arkadagyň bilen jyk ümmülleşip oturuberiň şo taýda ekranyň aňarsynda. Olaram ümmülleşip oturýar. Nur sen haýsy ýurtda diýe çok onu da. No melik şmelik alsana. Men almana zaprosi verdim gelip bilse. Salam melik hoş geldin. Assalamu alaikum emmiler. Wa aleykum Men mayeme. İç yaran Türkmen orta. İçi gülü. Yüzün gülüye yürüm ağlaya. Melga sen Şweçya'daky Melga mı? Hoyne men şu Şweçya'da öýegel. Näme yetip gitýäň lo? $100 ýalyk ýawat görünýär. Ay men wa garip boldum dinleýänem ýok onem. Näçe? Şeýlemi? Aa. Yok dinler ağam sen ýöne gelip şunu galap menem. Şu merçan köýürdüne ýekejem. Menem al goşuljak diýseň saňam päsgel beriljek ýok. Merçan köýür. Merjen, ne merjenem çağırýan. Belki ýalňyşlyk bilen gowuna degenden kelläm gyzgynlar. Bajym bagşlarsyn. Hani kim gelen sen? Galip
İlki bir gıyırlara söz ver, ondan sonra benim bir zatlaraydı ya. Aha. Gıyırlar. Ha. Hani Mercan gel kim gelen ok gerek. Mercan, men şu wad zapros iwerdim molun bilem ok. Zapros iwerip durun. Taga giren ok. Aýdy ber ağam mäliga tapawdy yok. Onam geldigiçe emedesse. Ay o yeni gelinimiz gurulap oturuyor, onun için sözümü Girip kes. bilen ok diye alsana şunu. Ha. Men girip bilmese näme deyin men o. Ay Sultan bari kene. Bacını yirde bu. Erkek kıydımız var bu. Bu fake account olaymasa mene hakyky duruydum ok. Yok Mercan. Dinime girip bilen ok diye. Sen Nur- takip etmiyorsun alar. Gülnur dip biri var şu wad zapros iweripdir aldım. Salam, kovmuşsunuz ýagdaýlar. Salam, Ha, bak, hoş hoş geldiniz. geldin. Arman. Bar ol, nur kovmuş ýagdaýlar. Siz samancı işläp ýörsiňizmi? Şükür elhamdülillah. Kalite. Muncha olsun. Yani oňa sizler näle? Misal. Onu Hudaýa şükür. Masal Goýum versin. görmem näýdi Arkadaş- Arman. Oňa da siz näle oňatmysyňyz? Davul bacı. Onu da Hudaýa şükür. Goýum öýdüňiz nähili Arman. Bar ol. Giriniz. Bir kaderim apanyň, ablanyň aýdan sözlerine men açyn ýürek bilen goşulýan gaty ýürek bilen goşpapady. Действительно gelen derejemiz var. Mawtumul atamyň aýdyşy ýaly. Bu şirin canlar cephanı çekmeli boldy diýär. Bu şirin canlarmy çekýär. Birinki çekýär. Kim yer tapmaly goýmana diye şo bolly. Demire can yip asmana galanna aya şerap içip atamın önüne şo döwrem geldi. Birekden geçilýän döwrem geldi. Dogan düşman bolly. Doğan geçer diýip goşguda da var o. Dogry. Bacım bu meýadaýlar. Oňa siz näle oňatmysyňyz? Nerden goşulýaňyz? Menme çoğunny jerinjen gowy. Bu nuram garadamak. Mäligem Katrovka. Yo nura näle? Mot berýär. Nuru Polşada men bilýäne. Ben koymak gen turupdy. Baremiz gomşu ekeni ya o. O başa pulum men. Ine şu arkamda ağaçtan tanaňy domy Türkmenistan, o türn ho Türkmen galady, o türn vatandaşlar. Ay onu ýa-da ken meni de goýýar men. Nur sen Polşada dämi? Ha o Yok, bolşy. Türkmen galady bir bildirtme. Aýtma ýaly. Oturma da gork gaza berdim sana. Ma pişirdaý. Türkmen galady, o türn. Yo men Belçikada. Doğru. Bolmasyňyz, aýdyňa bir-birden mäli aga. Näme aýtsaňyz men mikrofonum ýokdy. Ha. Mene aýtjagym bar Nuri. Inni bu 32 ýyl bu ýöne her bu gatly zowga gitdi. Bir adamyň başda yarım durmuşy ömrü etdim bu zatlar. Ýöne nala otur. Onun mara şu bir ýaly adamlar nala ýa. Neme adamlar o gidip gelip duran adamlar kolongu günem geçe emme adam bolupdy. Ýöne ýanky o da olmaz aýtdy da onun meşillap gidýän daşary döwlete işläp ýyňa barýan o çağalyň özüň tanany, sen tanany bilýärmi? Olar uje başga adamlar bolup gidenler bilýärmi? Onun bizim Türkmenimiziň bir zady bar. Bir zat Çağın değil ya. Doğunca özüm gittim de 10 ýylla. Doğru çağın bilme bir hili teretiye feredenle. hakyky olar uje ösüp ullukan adamlar bolup giden olar bilýärmi? Olar gatyr ejediň hem kakadyň hem gatyr düşünüp bilen oklar. Eje diýen ha menden ejeň diýen ya men kakaň diýen. Har onu şol çağırykdaky bile önüsen çağa ýaly bolmaýar. Olan uje mudam onun kıyla bir köy aşağı görün çağalar olur. Yani bize başka köp bize var haysı orada alsan al emme zat Mesele. karşısına. Ehli zat karşısına. Yira mesele. Doktora var sen. Viza var sen. Libo yerik var meselesi. Mudama meseledir. Libo verem. Onun mara benim şu adamlarımız bir
Bir zat orada ay Hudaýyň işidir de, ay Allah'dan gelen zattır da. Hemme zatı Hudaýyň üstüne taýýarlar onu. Her kim bir şu zatlara bir annem bir zat diýem. Hudaý sana kelle beripdir, ýürek beripdir, arama sertdir, başga näme gerek? Ha. O zatlar var, ol yatan öküde iýim ýok diýipdirler de. Ol özüň tiýjenmesen, özüň bir pikirlen hereket etmesen Hudaý sana bermeýär şu zatlary. O bir adamın özü bir adamcık. Yani bizim adamlarımız, şu taýdaky adamlar men bar da iki guruluşan adamlar. Olar var ya, sen başka düşüncede, mene bilemok. Ay ille bilen toyda bayram diýär-de. O sözüň nerede ulanmalyklaryny bilen oklar olur. Lemu olur. Bu Yani- bir şey mudama şeydi ağlap gelip niýetip görsek, bilenmi? Bu kanahatly bolmaly näme? Ol kanahatlylygym ulak bolsa, ol binamaslyň bir görnüşi de bilýän. Ol bir kanahat bolmaly ýerine bolmaly. Ýöne mundan beýlek ýöne kanahat bolmaly. Näme bolmaly diýipdirmekli bol. Gorkokluğumuzun fakturasyny, yani bizim gorkokluğumuzun fakturasyny çağalamız töläp otur bilýänmi şonu? Yani Çağalamız töle, onun- görüşmeýänligimiz sebäpli şol Ha. hökümet gasanmagy nira ýol açylsa şoňa gidýänligimiz sebäpli ýzymyzda çağalamız kösenýär, çağalan psihologiýasy we aýryşsa da enatalar aýryşýa da ýene şu hasaby fakturany biz çağalara kesip oturýar şu wagt aslına teretden. Hakyky sen nuru seret ol prezidentin näme şu hojalygy näme olara bir 4-5 we 100 tane adam ol Mekke Medine näme o Araplara gidip gelýär. Yok Cerencan. Ne? Şolatlar şu çıktı için edeninden şu halka ver ana şu sen haca gittin şol öz halkına iyidir içer. Şolatlar abırdaýda näçe gitjek ömür boyu pul ýygnap insanyny gitjek golany goý bermediler ha. Şotaýdan. Nämemişin şoň gyýry aktivistlere oşulýarmyşyn. Ölerim o näme o hacıynym pırhatmy ödüwer etdiler bilýänmi? Yani gidip gelip durlar o. Onun alam bir zat bu ama o. Bizde yaşlım yok bizde. Bilýänmi şu yaşlymyz el çarpyp şu otur. Heleylemiz erkeğin elini oşaşyp oturlar. Bir de bilmek balans bolsa go däm kara her wagt terediň bir gapdalyna diňe bir gapdaly agyr basyp durandan balans bolsa go däm kara ýani bir güç bir adamyň eline ýurtda düşünükli şon hemmemizden görüp otur şon tankydem edip bolanok şon kritika edip bolanok şoňa değişme ähengli ine Putin'im diktator diýäs bolun şoň üstünden iň bolmanda comedy clown nemeleri bir kol tutýarlar zat edýärler aýlap sokýarlar gepi bizde hiçsine ýol ýok we sen şu balans bolsa go däm käre şu hökümeti gollayan adamlar da hani bir insap ýerine de oturup seretsen bir balans distribüsiyonda bolmaly ho şu bir güýjü alagada ýerine bermekle hökümet hiç asana gollayan peýda adamlar getirmez. var 5 manat çörek ýa. Ya ene tazady şu ýer ministerswede bir ýerde işleyen adam. Ben ora Ha. Ana şoň üçin olar balans saklamaýar. Ana hökümete de balans gerekdir. Hökümet ýurdykça bolsaň näme ol? Düşman öz ýurduň içinden ýykyp gözle diýerler. Bizinkilere gar näçe halk agda aç bolsa şonça da halk agdala bolýar. Bir halta un üçin bir döwüm çörek üçin özüni satýarlar. Dükkan mağazanın önünde var o bir bilen uçmana taýin meň nowatynda diýip ýöne şoňa salan uçmana taýin näle bizim halkymyz niçin? Bu diýärler onu Nurjan bu zatlar var. Türkmeni göçürjek bolsaň öňünden göçür diýär-de. Şoň üçin bizinkiliň bir bärdäki şutadaky adamlaryň bir hereketi gerek. Näme opozisiýa bolup çykdylar, şol adamlar goý öňüňe düşdün. Bilerini bir daýhan oglan, şonuň diýeni etjek biz. Hakykatdan hem ediljek bolsa. Ýöne o gurlanyň bilen mikrofonyň ardyna o ýerdäki yetmezçiligi aýdanyň bilen ol işdäl ol. Yetmezçilik her birimiz var oturda taýda. Olur täzelik hem däl. may bakana öwren. Olur bahana over ýöne günüm geçdi bolýardy. Şutadaky ýaşly adamlaryň var hemmesiniň çağı çubugy gapdalyna.
Olar urken yurda ama ala dedi. Brente gitti sen gitmeye şota. İnmek Türkmenistan'a beşme yatıranda şoňa da olur diýip aýdyp bilen owa. 2 halta goý berdim, 3 halta goý berdim. Ýa Nurin diýýär, göýüklük mi ýaşyl, hyýar mı, pomidor goý berdim. Hava dollaryň ady hyýar, gök. Hava. Aldyň mı gaýdyň 4 halta juraby diýip goý berýär. Hava agam gök näçe bollay diýip jaň etmeli. Hyýar näden bolla diýmeli telefonna. Ay komediýalay bolup görüşmeli. Yo ondan şu atlar var şu adaki adamın gözü yok ya olmalı. Biliyor musun? Ol bileyim yurt diýilen at var ol enan atağından özünden öňürtü düşmüş. Sen özüň yurdun olmaz sen özüň ama yok enan atağından çağan. Merhaba, sözüm kestim. Ayda o tabi tanayan bilýän okansın altında. Awa. Başka diýmeýin mi? Awa. Böyle. Düşündüm de yengim, düşündüm Hayır, de. nerede haram kula verme başladı diye. Milayı. Oňa deriňe başlasa ýurt dölmejekmi? Ya Nuri bilýän mi? Ay birin tek diýilýär da ay men näme garnaşym ma doğunum ma ejem ma jigim ma diýe. Ýöne şu derejede ýaşap ýören adamlar var şu taýdaklar. Oý şolar gowy ýaşamasyn bilýän mi? Şey binamyz golp ýaşanlar. Şoň üçin wara bu zatları şu taýdak adamlaryň konkretni hereketi gerek. Bu ýerde ujeni o kelime aýdyşy hatap bitýän eken diýilme diýil wagty diýär. Indi şoňa belli şo. Başga ýagda ýok onu bu ýerde. Sen näçe gan agly, näçe di, o zatlar goýurdy. O gaty köp pullar oýnaýar o ýerde. Biziň ol sözümüz, ağlarymyz, göz ýaşymyz hiç adam däl olar üçin. Hava. Onun şolatlar üçin bu zatları var, diňe konkretni hereket gerek. Näme watandaşlar? Dokun açtan yok da hava ama dokun açtan hava yok ama olu ağlan olaryň gibi gowy. Nuri iyi yayınlar dileýär sana. Şoň üçin konkretni hereket gerek. Mehriban goç jigitler, gyzyl öýmeli gelinler. Allah jan dostumuz bolsun, başga hiç kimde dost bilmez, neferämden şoňa tapşyrýar. Hem jaňa mamna gorasyň. Allah ýalkasyn, sag bolun, minnetler. Ayallygyň bir gelip durňar bolamy. Siz ýaly mollumlaram gerek biziň aramyzda. Näme üçin biziň mollumlarymyz diňe arkada öňmelläni. Näme üçin biziň tarapymyzda da mollumlar bolmaly. Gelip durun şoň. Birinji bilen men Cemal Saparwa däl, birinji bilen. Ikinji bilen men bir aýdaýyna Sapar Murat Türkmen maşy ýerde berdi, kuşdepene bermedi. Şoňa da dün bir ýaýyna gitdi ýa-da aý Sapar Murat eýle beýle Sapar Murat'ın basan ayağı yediler de hiç kim bolup bilmez. Allah can ýöne näme diýildin Allah'dan dileýär, semme zatem. Allah sabır versin. Bütün mehriban ýerleşler näme diýil. Ýöne ara teret kaderim ne görýänmi? Siz ýalak mollum we eýitimli däni nähile kurlaýaňyz? Teret goşkularyňyz bilen düşünýär. Adnan bir de esasy men size aýdyn. Çünkü başta hawa her hili nemeler çykdy bu ýola özüni mesrap çykanlar, soňra tersine puşman bolup ýörenler. Çençi gördük ýöne. Siz ýaly şular ýaly intelligentni. Sizden bir intelligensiýaň wekili, mollumlaryň adyndan ýaly. Ve şoňa meňdeş her gatlakdan misal üçin organ işinde işýärler, işlän ýa-da mollumçylyk bolsun, başga wezifelerde işlänlerden her türden bir adam çyksa da bizde mollum gerekmen ha, doktor gerekmen ha, näme doktorum näýile, mollumum näýile, organ işinde işlänem näýile, ýöneköý daýhanam näýile diýilen näme görkezimizde. Nekajamyn şuýda bir adam Derligim galmaýa. Şuňa. Öyle ya hep seni boş insanlar sana. Düğünem Abdullah'ın yayına gelip şu kançık bırak diyece de şuna yügüdlenecek men. Şu çağalan üçün, vatanın üçün, bağlalan üçün, gurbede işlemeyen ayalmaşkalar başkaça bolyanlar. Ama şu köylük ideal haramlardan yolun başka bolyanlar. Özün bugün getdiýä mi? Ýokary çık. Sen maňa koskoda bolmaýan. Yaňam bir erkek adam ýazypdyr maňa şu taýda mollum bolsaň näme diýip, hakyky erkek çykdym men garşyma. Bolýarmy? Men size şoňa jogap berýär. Item ýürüp geçip gidýär. Maňa bildirýän zat ýok. Ýöne biziň başymyzdan geçen bir Allah bilýär.
Erkek cevap verdin o olar näme? Jokary çykyp öz aýdan dowrularyny gollamana güýji ýetmedik adamlar. Ne biz çykyp gollap otyrsa kimimiz ýüzümiz açyk kimimiz ýapyk ýöne. Zato sesimiz bilen öz diýen hakykatymyzy gollap bilýäs. Bular şonan başaran ok. Yüzünü açmağa aňarda dursun. Diňe kommentariyada ýazyp bilýärler. Ne surety belli, ne ady belli. Eşitmedim aýtjak da. Cevap berme Türkmenistan'a, Nuri Türkmenistan'a 5 mandy bolonlar baýra açyk aýallaram öýüne bakyş tutmana başladylar Türkiýe ýalyk. Onu işte görünür aklına maydiyan meni bakıcı olarak. En meğaksi 50 yaşa men dayıdan bir öýüne çürün ýasyp berýär, içerisini tämirlep 5 mandy alýar. Indi ýene bir aýdyp bereyim. Iň soňky adam diýip näme aýdylýar? Sygyrmaja olarak kim baganlar aýdylýar? Bana mont berip bilýärmiň sen? Gaýrat etme bersin, şu harammadylar bir ýandan. Canly ýaýn açan, şahy sen ejem. Yo maňa diýýärler men Ejem bokça bolup bilmeýän, mehriň aýan baskydan bokça bolup bilmeýän. Düşündiňmi? Ýop tvoýmar. Zakusko. Haram zadylar. Bular wara işlemäýär, bular. men ejem Pahir ýaş başyna Kakan Pahir dünýeden aradan ötenden soň 6 çağagany ulotdy. Hemmesini öýürdi, öýli işletdi, aýal başyna. Ha. Bir zat görülmekaniz, töhmet atmakaniz bu pikir edin. Türkmenistan ýaly ýerde hawa ödem birinji toýu goşa toý etdi, iki oglumy, iki dogyny birlikde toý etdirdi. Intak 93-nji ýylda Sultan Sanjar Mardaky diskoteka bar. Şo taýda biz restoranda toý etdik adam. Her kim owoda edýän wagty biz restoran etdik. Sag bolsun ejeme, meniň hem köp nemelerde öz ýol görkezjigim şo boldy. Çünki şol akuşerka bolup işleýärdi. Wekiliň balnisasynda bolan şol işin taşlap sewdaga geçip o öz olsanan süýüjü getirmelmi, onu getirmelmi, haly getirmelmi, Balkanyň ol dağın eteğindeki bazarlaryna satmakmy, ömrüni şeýdik geçirdi we şeýdi hem çağalaryny hor etmedi. Şoň üçin Nuri, bular sana bir aýdaýynmy? Halal ýeriň çağısy, musulman ýeriň çağısy, salam berenden eheňinden şoň kimde bellidir. Ama tertipsiz adamlar tanamadan biýüne adamlara tanamadan töhmet ýapýarlar, olar tertipsiz adamlar. Hiç de görmedikler. görgüli Pahir ömrünün soňunda da öz saglygyny ýatdan çykarypdyr. Şo bizi ala dedip göwsünden Irak görüp şeýdip dünýeden ötdi. Ýani Türkmenistanyň dertlerini analiz etmek, diagnostiko, saglyk uğrundan hiç tat ýok. Yani şu adam häzir hem şo kesel bilen, Irak kesel bilen bilmän gezip görenen bir giden iyileşjekmiz wadyr, men garantiýa berýän. Olara sen nemetmek borçlu dersin orada oncuğum. Olara hiç iyili. Nemetmek borçlu dersin. Assalamu aleykümler. Aleykümselam. John men seni tanıyan gerek. Tak yerimde. Tanıyan dün. Bacım boğmaya daylan. Yaxşısız näil goýmaýarlar sağ olun. Arma görüyorum. Ay bar olasız darma. Şurada biraz bir zat diýip geçecek de neme işten soň çykjak. Iranyň prezidenti samolyotdan vertolyotdan näme bir zat boldu da vefat etdi hani arada. Şol adamam näçe aýal gyzlaryň, çağalaryň, köp adamlaryň günäsine galdy da şol. Nähili özüniň ýurdundaky aýal gyzlary gynady. Bilýän. Allah demek ki her şey görüyor, her şeyden geliyor. Onun için dün aýtdym şu zatı da Allah'a tavşyryyorum. Çağlaryň göz ýaşyna döken adamlaryň, aýal gyzlaryň, eneleriň göz ýaşyna döken adamlaryň, atalar var, çağlaryň göresi gelýän, özleýän hemmesine Allah'a tavşyryyorum. İnşallah şu çağlaryň, eneleriň göz ýaşyna galan adamlar belki olaryň amsyň inşallah öyle olur diye umut ediyorum. Hem erkek hem hele gorluk ya değiller bacım. Arkaňyzda daş taşap 5 mant gadan ya mehriban goççu gitdiler. Aýal maşgyl ýüregimde daş taşap, ýüregimde daň waglap bir şey dip ýör. Şonuň üçin Allah sabır versin hemmejeňize. Aynen. Ana şu yankı Iranyň prezidenti hem etti aýal gyzlaryň näçe göz ýaşyny aldy.
Allah tektir ve gücü her şey yetiyordur. İnşallah bu zatlarım cevapsız kalmaz. Hakkım çağların hakkı zerre kadar helal değil. Şu ayrılığa, şu ağaca yaşatyan adamlara hakkım zerre kadar helal değildir. O kadar. Yani Türkmenistan hükümetim sesini çıkaran ok halk bir hilek razı alak görünýär da sesini çıkarmayan halk. Razıdır, kredi vermiyor musun? Görüşünü diýerli. Näyle halk aktypdyr. Adamlar korkýar da şimdi Nuraga adamlar korkýar, çekinýär, ailesinden köp adam bärde bolup çağısından korkýar bilýäňizmi şonuň üçin hiç ile içi yanan adam kän, aşırı derecede kän. İçi yanan adam, ayallar, gyzlar kän, ýöne şol çağısından, ejesinden, kakasından, korkunjundan hiç ile özüniň pikirini bilen çıkıp aýdyp bilen oklar. Onun üçin Näde başlynlar? Bar ya Türkmenistanyň içinden teret, Türkmenistanyň içinden bir illeşimiz şu efire gatnaşyp ýa-da ýüzüni açyp geplese de bir zat diýse, iki una galan ok. Polisiýa çağırýarlar ha. 100 ýeri arda ýazan bolsun naşol öň 100 ýeri ýazan bolsun. Adalet ministrligine, prezidentiň diwanyna, kabinet ministrligine, ol prokuratura her ýerik 100 ýerik ýazan bolsun. Oňa serden oklar. Efire gelip çık bir söday cevap olun ertesi gün polisiya çağırıyor. YouTube'da Berdi Muhammed'e söktüm de Nuri sözün böyleyen de YouTube'da Berdi Muhammed'e sökmüştüm 2016'da bak düşün. Hemen büyük komitetler basıp icem çağırıp mümkün takıl okudu. Ne Nuri? Hemen buldular evi, hemen buldular. Aşkabat'tan karar geldi, oğlunuz neymiş diye. Näme diye terör mü bilmem şeyle mi ya mümtane gep geldi. Üydakiler çağırıp ya ne kadar felaketler biliyor musun? En sonunda dedi ya fabrikada çalışıyor benim oğlum. Pul uğradı ama o uğradı ya. En sonunda bolya işler versin dedi sonunda. Ama yertiremede neme? Ondan sonra kaydıp çağırmadılar. Yertiremede sağdırma diye ettiler bana. Hükümetten. Tuğulam. Diýerim Cemal ýamyň gönüne gezber onda bolýardy. Bir aýda tanışlar bir getiňden böldüm. Men biraz güldüreýin sizi. Hem ağlattım hem güldüreýin. Näme etjek? Aňyrdyk sanjak bajym men yertireme bolla. Wahy sagaman galyňymy diýen ýokdy. Agy Aşgabatdagy jaýyň kimiň adyna? Tejenne kimiň adyna? Nawa, öňgülip ýok näçedi diýenler şol. Ana şu dogonyňam ýadyňa düşünok. A 100 dollar çykyp berdiňmi 100 dollar pul mu diýerler? Öyle berdi dollar işlep berler. Oňa da gowy etenoklar diýen mi beren pulmagy. Oňa da gowy etenoklar. Kimiň adyna iň son kaýlyň goýberdiňmi gyýp yertirýär da geçen ýyl. Da. Taliýyňa gapsyny araky çıkışadan bäri inni iktisady işgäri gara bolýar. Ağzı verilip yok da miliseler urup öldürüp. Allah bazı insanların Hemen bir komşu Murşet ya oğurluğu boyunna türmeye gitti. Oğurluğu boyunna koydu. Özü Murşet ya. Ne türmede öldü geldi şol oğlan. Ya öldürdüler şol oğlanı. Dayı oğlandı. Ölüsü geldi türmede. Şuna çıkalga näme diýýän? Olmasa Murşet ya. Peredin şuna çıkalga näme de ýatýar. Bolýar çöl ölmedi adam ama öldürdüm diýip. Ay ağzı birlik yok. Ağzı birlik yok. Ağzı birlik kol bedel. Gırgır Türkiye'nin ki Allah kosa. Geçen hep deme ön kaym yertiredi. Büyük çekmecede boldy bu da. Näme ýok küçük çekmecede boldy. Hiç Türkmen ölläne 10 gün oldu. Sonra bir oğlan TikTok'a girip ağladı. Boşlarlar ama ne edip koyuvermeli. Ne şona muştak akadenlerlere yetim ürünü. Şu 7 Türkmeniň biri sırada öldü soň näme bollay şoň galany bally. Faraplı. Näçesi ýok boldy şondan şu jaý kılanlar. Avar ýagdaýda ýatyrdylar 6 aýlyk bäbek var diýdiler. Sana ýok boldy. Avar ýatyrdylar. Ýok boldy. 3 ýok boldy. Joker gitler oyun oynadyna. Öde mara nirde hili ýok.
hili yok jaylardan yıkılya ve şu faydada yeni bir Türkmenler çıkıyor yani. Bir günuş gengoror no şon yal jayların aşağıdan Katarlı ya da Arap şeyhler nemelerden bir çıktılar ya Bayurdun, Germaniyan, Fransan vatandaş çıktılar. Yengaların bir günnay. Çünkü bizimkiler en ucuz yerlerde oturuyorlar, en arzan kiralarda oturuyorlar, pulu yok. Araplar Öldüren bir yaş ocağın yıkılacağını yani şolara oturmandır. Ha, şu adam bir komşum yatırana morgda maşin kakan maşin öyle. Maşin Türk'te. Morgda yatır. Ayal gözlep yor. Ne sonunda haber barıptır her. Ne şuna morgda yatır. Maşin kalktı. Maşini öldürdü demiş. Men neme? Han o nerede gittim? Giden kıcağa gidip durar. Gülnur. Onun seredin çıkalgan aydayn vatandaşlar oğlunlar. Men çıkyan neme? Nuri haberlaşır. Bolya kadarım. Milayacan, Minnettar. Çıkalgan nemede vatandaşlar. Çıkalgan nemede. Çıkalga vatandaşlar inamen 29. iyunlu 6. unu arda şikayet bölümüne her kim barsın diýdim. Näme üçin diýdim şunu etmesek bolanok. Inni wara öňüm aýdypdym efirlerimde. Türkmen halkynyň koduny kodirovkasyny çözdüler. Yani näme etseň näme reaksiýa berýär, näme etseň näme reaksiýa berenok. Şonu çözdüler. Siz inni şolara şok bolmalysylar. Şolar şok bolmaly. Yani bizim programmamız boyunca bu halk muňa reaksiýa bermeli däli bolýan, muňa reaksiýa berdi. Diýip bu şu oturan çinownikler şok bolmaly. Ve munyň düýüne, özenine düşenne umumman halkyň näleliginiň uje belli bir derejä gelenligini görmeli. Şonu görkezip bilmesek, bular soňa waka biz aktivistlerden hem çekinmeýär, bizim aýdan zatlamyzdan hem çekinmeýärler. Awa eşeğin gulağına 40 ýasyn okan ýaly diýilýär. Şon ýaly biz bulara näçe zat diýsek hem şo bir zat bolup uýgunlaşyp gidýärler. Öz bilenle etmäge dowam edýärler. Öz bilenler bilen sizin koduňyz çözen üçin size görä politika öňürüp oturýarlar. Düşündiňiz, şoň üçin meniň size aýtjagym jenayet iş eden zok. Hepdeniň 6. unu şenbe unu şeýlede arda şikaýetlerin kabul edilýän uny. Siz arda şikayet edýänçi bolup barýaňyz. Sonra solar müň san jogap berip bilýäňiz. Siziň bu zatlardan habaryňyz ýok, göreňiz ýok, bileňiz ýok. Siz şoň öz ardyňyzy bilen her wagt ýaly tagam geldiňiz. Ýöne siz şoň köplük bolmasaňyz da gaty köp adam bolmasaňyz we her vilayetde bolmaly. O şulam ýalňyş. Aýnha meniň derdim ýok, men goşuljak gel ýa-da aýna bir san aýmaljak 10 adamyň üstüne goýýaňyz ýükü. Ýalňyş. 10 adam edilýär o ýükün aşagyna. Şo ýük 10 adamyň götürjek ýükünden agyrrak ýük. Şol 100 adam, 300 adam, 500 adam bolanlygyny şol kükürçöp masaly 10 çöpü döwüp bolanok birini döwüp bolşy ýaly zat bolýar şonu. Siz şonu etmän başaran günüňiz öňe gidişligem alar. Şonu etmän başarmasak senin gorkokluğun ol prokuraturaň girdejdi. Senin dymmaklygyň ol ýerine şo hökümetiň girdejdi. Senin görüşmeýänligiň olarak çıkayın meni. Son haberlaşar. Bormäli sag bol minnetdaram gelip duruň. Toýst ine menden soraýarlardan agam näme etmeli? Hawa diňe şo TikTok açyp, YouTube açyp, şo bir zat gaýtalap oturmalymy diýýärler. Ýok. Şo bir zat etip oturmaly. Ine belli bir pikire gelen bolsak, taýyn neme yatan öküde iýim ýok. Şunýaňy taýyn aşa garaşmaly. Nimjik bir azajyk ýüküň aşagyna elimizi goýmagy öwrenmeli. Bizim keman tatdel, hikayelerine diýänsiňiz, aýsaňa gürleme, saat taşar ýurtdan, Ýewropadan, näme üçin gürläberen oklar, bizim kiýal edip, ýüzüni açyp çykyş ediberen oklar, ansat bolsa, olar ýalan adam däl. Men size aýdyn. Bir şu ekrany gapdala tüşüreýin, ýa-ni köpräk didi bolýan. Şunýaňyz watandaşlar şoňa toýst bizim keman tatdel, bizim berip oturan görüşümizde maňsat däl. Bizim başkalalarımdan çekken adabı yeterlik. Şu yolu ekranda görüşenlerin adabı yeterlik.
Sizden belli bir derecede şu azaba şärik bolmaly, şu gyrasyndan tutuşmaly ki öňe çykyp bileliňiz. Düşünýäňizmi? Şoňa etmek üçin eger bular şu wagt men size aýdaýynmy? Gatar kaýyn otyrlar. Gatar kaýyn otyrlar. Ay, telefona çykmaýa. O hiç kim o arda şikayet üçin hekimliklere de gelmeýä ya näme diýip oturandyrlar. Şok bermeli biz bulara, şok. Şu garaşmasyn gowzat bir de. Garaşmadyk yerinden bermeli jogaby. Ýöne gaýrat ediň watandaşlar. Birazajyk eliňizi ýüküň aşagyna goýjak bolalyň. Bolmasa meňem yekäň çaňy çykmaz, talibam yeke, beýlik aktivistler Abdulla, Alişer, ýeýleki görüşýän ileşsenmediň hemmesi yeke. Yekelikde de işin başarılmayanlığını özümüzde maýdýas, size maýdýaňyz yekäň çaňa çykan ok diýip. Aýöne görüşe gelmenen birazjyk goşoň diýilen ýagdaýda ne zagran pasport meselesi biziň hakymyzda näme üçin beren ok? Beren okda. Yurt menki diýär-de, sen meň ýurdumda ýaşaýan diýär. Men sana berjek geldi. Edenim etken, bamy soragyň diýär. Indi şular ýerde biz garşylyk görkezmesek, ertir gün ýene edenim etken ýerde. Ýene berjek gel sana diýär. Elinem şeydi. Yurt menki kanun, men diýenim kanun diýär. Konstitusiýa näme diýär? Konstitusiýaň agdyna näme diýär? Düşdüňiz? Şoň üçin siziň etmeli zadyňyz birazajyk bizem diýri ho. Şu halk diýen bir zat bar diýip halkyň barlygyny görkezmesek de bolan ok şol. Näme daýyň bolan ok. Mesele meýdanyny talep etmek bilen çözülýär. Siz pikir edýäňiz daşar urtlarda meýdanlarda görüşip miting protest edip görenlerde näle bolan näler edýäň şondan şol bimala eden näler edýäň. Amerikadaky studentler nähil gowtudurdylar Palestina meselesi üçin. Şo nähil adamlarda näme oýardy? Hökümetlerde, tok adamlar hökümetlerde birazajyk käwir hökümetler gara şekilde urady. Öň ýanyna duran bolsa. Toýst meýdanyna watandaşlar bolmasa TikTok'ta 500 000, 1 milyon like alyp berilen videolar amma çykyşlar amma 1 milyon, 1,5 milyon like alýar ho. Ýöne onun täsiri bilen şu meýdannaky görkezilen täsir meýdannaky ýüzesse meýdannaky. Düşünýäňizmi? Çünkü besparyadyk bu otayda besparyadyk görünýär. Besparyadyk görünen ýagdaýda diýerler daşar ýurtlar. Türkmenistan hökümeti şu wagt baran ýeriniň agdyny dogrulyk görle ýany mende köçe çykyp gow edip ýören wamy? Ýokdur, meni asuda saklaýan dik görýär. Asuda bolmuşy. Asudalyk dik görkezýär siziň dymy oturanyňyzy. Daşar ýurtlara. Siz bilen zok. Şu taýlargam gelip sığınma tawşyrýan bolan ýurdun içinde hijem ayağa almadyk, hijem näýler görkezmedik. Ýurt dik görkezýärler. Asudalyk diýip atçotlara goşýarlar. Siziň dymy oturmagyňyz berýär şoňa. Şollara şo gepi. Şonuň üçin hepdeniň 6-njy güni arda şikaýetler edilýän güni, hatda şu meselede de inni üstüne käbir ýygnaklar hem geçirilýär. O Kronika Türkmenistan saýtyna da goýup durlar. Talaplary bilen Türkmenistan tarapy bilen Ýewrosoýuzyň adam hukuklar tarapy oturup bir stolada inni hepdeden başlap oturup gepleşikler edip başlajakmyş. Ýöne watandaşlar Mamendi, taşar soğuk däl. O alyp barýan 45 gradus ıssam däl. Şoň bir 6-njy gün sagat 1-den 9-lara ýalňyşmasam her gepde şu 9-larda başlaýar arda şikaýet nemesi. Abede şenni. Şo taýyk barýaňyz zalim şonça adamynyň näýlelik üçin gelendigini görmegem ýeterlik. Size daja no da yetmeýär, size soragam yetmeýär. Ýöne şonça adamyny görmegem belli bir derecede ýurdun içinde. Ya köp adam bolmaly watandaşlar. Yani biz köplük bilen hem almaly. Böyle edýän işimizde hil bolmalydyr. Bolmaly. Ina şoň üçin men ýanky mollum aýalyaly, belki illeşsemde de ýüzlenýän gelin gaýrat edin, sizler goşulyň. Sizler biziň aramyzda gerek. Sizleriň ýoklugyny men öňe gelýän. Yetmeçilik sizlerde. Intelligensiýaň wekilleri ýeten ok aramyzda. Men elbette Türkmenistanyň içinde ast gazanan artistlaryň meniň efirime gelip hökümet ýamanna oturmagyna garaşjak gelmen. Ýöne aramyzda tuweleme şulu ýanky mollum aýalyaly dile çeper goşky mollum da diline gelip dur. Çünkü pedagog. Şular ýaly adamlaryň köpräk goşulmagyny isleýän. Ve
şolar yetenok. Şol illeşsemiz goşulup köpürak ediverse bu işe renki ütkak gider görürsünüz. Şunyaňyz ol başta çıkanları biz käbirlerini mert mi kadro öýdýädik da. Ütködüler da soňundan. Ay maňa da şu arkadaň ýanyna orun wadyr diýdiler soňundan. Damartlanlaram boldy. Näme etjek? Ýöne men pikirimçe günü palçyk bilen sowap bolan oklay. Gün ýaly görünüp dur Türkmenistanyň problemasam hakykatlarym. Takşdy günü sen palçyk bilen sowap bilen ok. 50 palçyk bilen sowajak bolay, diňe maskara bolsun ara. Ol maskara da bolup otyrlar da. Şoň üçin watandaşlar gaýrat edin. Döredüzlük intelligensiýa wekillerinden owa TikTokerlardan wa bolsa şolar häzir 20 adam oturup Türkmenistan hökümetiniň bir wagtda tankid edip oturanny görseňiz Türkmen halkam mara derrew goşulşýarlar. Ýöne biziňkiler ediberen nokta şonu. Garaşy otyrlar owa. Taýnaş bolsa da menem ýetemin soňuna bir şolar bir düze daýmazmy kara ýurdun içinden görýän ýerleşdirme diýämşin ha. Şolar bir edärim kadip ýaman umydy gary bolmolyn bar. Soň bolmady da at diýämşin. Bolmaz kanýaşna goşun. Nurcan Teret yurdun içinden mesela käbirleri bilýär, käbirleri bilen ok. Ya mesela doğru diýmek gerek daha hökümetin watanyň nämeligini bilmeýän adamlardan muny garaşmak ama açyk kynrak. Ona şöyle görkezip biler. Mesela Türkiýede artık otada demokrasiýa ýok, doğru diýmek gerek. Demokrasiýa bolan ýurtlarymyz bar we şo taýda bizim öz bolan pasolstwolumyz ýa konsolosluklygymyz bar. Şo taýyk gidip biz başda mesela men özüm bolan ýurdumda, sen öz bolup ýören Gollandiýada, atýaram Amerikadakylar, şo taýyk ýoşşadan mesela pandemiýa döwründe ediller. Şolar ýaly bir daýdy aktiviste görkezip bilsek aňardan ondan soň ýoşşadan hökümetine täzeden bir goýgon başlaýar. Mesela moňa da men pikirim ýani şahsy pikirim belli bir gün aýyrmam mümkin. Ýani atýaram her kim öz bolan ýurduna pasolstwa gitsin. Kano ýerleşdirmez. Kano biziň Ýewropada, Amerikada o bir doktor bolup gör, bir Microsoft işläp görän we şeýle akylly umly gurrun edip biljekler şu ýola goşulyklar. Kano bolyn wara goşulşanoklar diňe şu öz bähwitlerini bilýän adamlar men şonu ýaly hasaplanýan onu. Öz bähwidini. Meniň pulim bilen başgalamy garnaşsam eklenjede otyr men şolary pul uradýan boldy diýe. Ýurdan bir gün düzeler da diýe. Men tek olar düzene wagtlarmamma. Tak, güdüne wagtlarmamma. Belli bir gün saýlaýan şo taýyk gelýän ämede bolsa daşary ýurt bolan demokrasiýa bar, otanyň hökümetine sygynyp bolýar. Iňardan Türkiýede bolan ok gördük ony. Awwa. Alk dilen oglanjyk bar, adyny ämede unutdum men. Awwa, 3-4 sany ulan alyp gidildi. Farhat diýdi, Russiýadan Malik diýdi. Russiýadakyny bilen. Demokrasiýa bolan bir ýurtlara da diýen Türkmenistan hökümeti haýşe däýende de demokrasiýa bolup işe edilmejek bir ýurtlaryň hökümetinde pasolstwalardan başlamaly. Assalamu alaikum. Moderator Talibi sessiz alıp oturmay men düşünmedim kim ay sen moderator aramyzdaki. Ema bolup gitdiň öýjana. Ajdar sen aýyrýan. Tak. Bir üçüsüne men ananyan. SS Ajdar edendir onu. Haýsy moderator. Aýdy beriň. Men bir şu sessiz alınanları açayın. O musunuz? Salamanyýa musunuz? Salam, goýmusunuz arma. Aleyküm selam. Wa aleyküm esselam. Oğlum Talip. Oğlum ýaşym bar. Saltanış. Sağlyklar. O Hudaýa şükür. Hemmeňizi bärde görmek uly baxt, uly bir sevinç ýüregimde, kalbymda ştaýda üýşüp dursak, begenýän bar. Menem şu sizi görüp siz efir bolmadyk gün gynan ýana. Bilen Talip. Gynan ýan. Ondan neme? Nura sen aýtýaňa gepeçeper şu pedagoglar, mugallimler nemeler şolardan bir ses çyksa diýen, bolsa diýen, özgöre diýen. Seret ağam, her kim aktivist bolup bilen ak. Her kim ýöredip bilen ak. Mün gepeçeper bolaýsyn, aktivist bolup bilme her kim. Aktivistligini etmeli.
halk bolup hakkını talap etmeye bilmeli şu aktivistleri. Eğer halk bolyan bolsa, halkın tarafında bolyan bolsa aktivistleri gollap bilye, gollap ne edip bilye. Yo her kim aktivistten Özlemesi. bol bilen ok seret azam Evet. çek. Doğru aýdýaň. Aktivist diýanyň seret arman ýa-da iňolmanly hepde de bir video oýup ýa-da şular efir açyp görüşýänlere men aktivist diýen. Ol näçe wagtlar ýitip gömülüp ýatyp soňundan o diňe YouTube'da walla de oturanlar bar. O özüniň müň sanak intak bermeli hasaby waka birinen berilmen olara men aktivist diýemok. Aktivist diýenim yine şu efir açıp video çekip aktual problemalar bilen halk bilen dertleşip şular ya diskussiýalar geçirip bilýän olsa men şu kim gelse de allym şu efire. Diskussiýalar geçirýän şu aktivist diýilýär. Ýöne belki intelligensiýaň wekili gelip iňolmanyň pikiri bilen goşulyp bilýär. Ýene şu ýanky gelen mollum aýalyň aýdan zatlary, yeneleri ýürejiklerine jünk bolup duranlar. Şu goşulyp iňolmanyna bir 10 minutçuk pikirini aýdyp bilýän, ho, şonu meden oklara. Şonu meden oklar. Doğru aýtýaň. Her kim her yerden çöregini ýa-da bilen nory. Indi kimine seretseň çöreginden bolasy gylana, kimine seretseň öz düşünjeleri bar, kellesinde öz mineneleri bar. Beh. Bağışlan, artistligini azlar etmeli. etdim kadiydim. Bir mun şu moderator kim alanan bolsa ýaňy. Taýgama 3 tane moderator var, azam çek sen var. Biri talip, biri sen, birem jeren. Yani o kim sessiz alýar ki ne mani? Alman ho ya ýalňyş wallaňyz bilen ok. Diňe paýyş söz alanlary alyň. Yani daýy engellemäňem. Goý innik sapar ýene gelsin. Dinlesin. O belki kellesi işler. Bir de bir ýylyň söw oturanlaryň bir ýyl soň gelip gaty dogry aýdýan ekeniňiz diýenler kän boldy. Şoň üçin engellemäň. Diňe sessiz alyň eger mukaddeslemde etýän bolsa oğlum. Yani şahsyňa, ejeňe, oňa paýyş söz edýän bolsa şolar alyň. Atak tankyd edýän bolsa ýene alma. Yani tankyd edip geçsin yani balans bolmaly bir de. Bir de var şey. Oy tankyd etsinler. Doğru aýtýaň, tankyd edibermeli. Ýöne paýyş söz etýänleri sessiz almaly bolany blog etmeli. Hawa. Hawa. Ha. O görseler şu. Näme Yani diýen? vatandaşlar agzybirlik bilen hepdäniň 6-njy uny ýurtdaky daşyndaky içinäki agzybirlik bilen bir näýlelik görkezeliň vatandaşlar. Yani ýurduň daşynlara men pikirimçe Tursadaklara maksat beremok ilçikanaň edil öňüne barmany çünkü barsaňyz gowy ýöne müňläp barsaňyz. Müňläp bar biljeňizi men bilemok häzirlikçe. Ýöne müňläp bar bilýän bolsaňyz kanyşna gowy. Ýöne Ýewropadaky ilçikanaryň öňüne, Amerikadaky ilçikanaryň öňüne miting görünmek, protest etmek, ajinoşny tapady ýok. Şoň videosyny çekmek, ýa-da diňe kamerany tutup şu konsulun öňüne baryp diýjek sözüň diýip gaýtmak. Şolar ýalam, şolam ýeterlik. Şonu ýaly işlewetseňiz hem näýlediňiz görkezmek daray bir hile edip näýlediňiz. Bolmasa ol dünýäni Allah görler. Ho bizim seret biziň ýurdumyz gül ýaly asuda diýip. O 3-den 1-de aşar ýurtda oňam ýene 3-den 2-si sığınmaç bolup gör bolun. Ýurdumyz asuda diýip. Şol sonra özlerini de berdiler. O sizi Zalatoy bek diýäňiz diýipdir. O altyn asyr diýäňiz diýdi o. O nähil altyn asyr bolýar siziň ýurdunuzdan gaşyp diýdi. Şunça adam tığınmada getip gördüýdi. O sonra berdiler. Sonra da sessiz oturmaklyk. Aýn näle dälen hemen görem o diýmek hawa. Bu görkezmän diýär da ona. Görkez ona. Gürlösseň häzir Türkmenistanyň içinde erkek bolsa, şu polisiýa büýüne barjak gelýsin ejeň Türkmenistanyň içinde müňlerçe adamyň çykyp gürlejegine men garansiýa berýär. Müňlerçe adam. Kom kaly, oňatma. Ýurduň içinde polisiýa bilen arar berme erkek bolsaň. Näle mi däm görkezeýin Türkmenistanyň çinowniklary. Hawa. Milaýanyň kim blog etdi? Yo, ol ory azar bermek däl o prosto bilýärmi? Şoň bilen gorkup durarmy ka diýip goýberýär olar, bilýärmi? Gorkup durarmy ka diýip. Ýöne hiç sad edip bilmeýärler. Doğru aýtýaň. Hiç de edip bilmeýärler. Prosto gorkol, basınç.
engellenmiş hasapların içinde yok. Neme? Sessiz alanların içinde de yok. Bundan Barık biri. geçsin o. Her gün varsılar. Barık geçsin yöne. Korkor mu ka deyip öyle düşünýärler de billäňmi? Men öýüme bardylar, ha men aýtdym ejeme diýdim. Gelip geçsinler diýdim, näme diýdim. Sen meňe jogapkär dälidiň. Men özüm diýdim şahsy 18 ýaşymdan geç gitdim. Men uje öz jogapkärçiligim çeken we siz meňe garşy jogapkärçilik çeken bolak, şoň üçin gelip geçsinler diýdim. O da aýtmam üstürme diýdim. Boldy şol aýdym dedim. Yurttaşyndaky ýaşaýanlar siziň maşgalaňyzdan hiç de edip bilmeýärler. Dogry düşünüň. Sebäbi olan hakkı ýok. Sizler şeýdi açıp gürleşiň, nämeden gorkýaňyz o? Bir janyňyz bar. Gorkak adam günne öler, ýene merd adam bir tapar öler, şonu ýakdan çykarma. Şu ara Seret şu mesele boýunça da bir da aýtjak. Gatgu akıl berjek dedi vatandaşlar. Eger şu zatlara çykyş edeniňiz üçin ya da gelip pikiriňizi aýdanyňyz üçin ya da kommentary ýazanyňyz üçin tapagy ýok. Öňüňizde Türkmenistan hökümetiniň polisiýasy ejeňizi ataňyz çagyryp soraw jogap edýän bolsa eneňiz ataňyz ertirkün başga bir kriminal bolanda da barsyndan men üçin göýber diýsin şonu. Oy meniň oğlum kriminal etmäkä men çagyryp sorduňyz da menden. Näme üçin edýär diýip. Ne men kriminal edenim bolsa men geljek soraýan tilden göýberim men çagam diýsin. Näme üçin bilýän? Çünkü kanunna birine eden zat üçin başgasy jogapkär bolmaly, başgasyny ýüdem tutmaly. Eger siziň şu wagt gelip oturan hereketiňiz üçin eneň ataňyza baryp haýyş edip ýa-da addele çagyryp beýgirýän bolsalar, başga bir garyndaşyňyzyň başı bela giren bolsa, barşy owurluk ömeden bolsa, şu eneň ataňyz barsyndan meni goýberim şonu diýsinler. Yani onu şoval ya. O ne hil bolýar aýa? O cenayet etseňe men etseňe ýüz tutanoklar en atasyna alagadan basýarlar bir cenayetde. En atasyny çagyryp en atasy bilen gepleşen oklara. En atasyndan oğluň näme üçin şunu edipdir ya, gyýdyň näme üçin şunu edipdir diýen oklara kanun bozupdyr diýerler, basýarlar. Bu men ýalerde de en atasyndan soraýarlar. Wa en atasyndan näme üçin soraýan? Cenayet eden bolsa maddasy boýunça an özüň tap, özünden sora. Habaram bolman galya diýen onu öýündäkler. Конечно. Habaram bolana 3 günden soň polisiýada ýatanyny bilip galan ojoluklar bar. 3 günden soň. Biriniň daýyna şonu ýal wakady ejesine gidip ýüzüne apdyrlar, o çağalar ejesini gözläp ýör. Çağalar ejesini gözläp ýör, onu ýerde meňe jemdi. O ejesini bolan addelek dipdirler, 3 günni ýatyraýtdyrlar o taýda. Bizinkiler var, şol troll komanda var, şu komentary ýazýarlar, her kimin aşağına girip bilýän, elbet komentary ýazyp, o fake accountdan. Akazysy niýde öwrendirler bilýänmi? O Russiýada, Çeçenýada prezidenti da diýmişin. Hökümet edarada işleýänler zastavlýar diýär, her hepde komentary ýazmaly prezidentiň aşağına girip, gowy zatlar ýazmaly, sag bolsun prezidentine zat, bäde Çeçenler aýtyp berdi. Sizinkilerim şonu öwrenen bolmaly. Görkezýär eken işe bar başlygyna, ine men şu komentary ýazdym. Sereden şu wizen aşağında şeýle bizkiler şeýle. Düşünýän pikirlenýän, näle abijnik bolmaly bilýän adamlar zastavy edip komentary ýazyp näle bolar. Bular wapşe birajygym dastymy sodat ýok. Gördüňmi şol wizen hem maňa uradanyň? Şol uratdyň maňa wize şol din barada aýdyp berýäni. Ay musulmanmy şolar? Musulman däl, o näme musulman şolaryň? Ay egerde halka zulüm etýän bolsa näme üçin sen daýat çekýäl, görüşmeli gaýtam. Öz halkyna gan gusturup bereni haram. Ady näme şu mollan ady näme? Beg Muhammed Allah'a nazar. Beg Muhammed Allah'a nazar bir mollamız Türkmenistanyň içinden bir adam şu zat. O Türkiýede bolýar, Türkiýede bolup ber. Türkiýede bolup berenýär ýerinden diýär. Diýen zady eger başyňyzdaky diýär zalim bolsa, günümüziň dilini aýdanda diýär diktator bolsa diýär, şoňa garşy görüşmek diýär haramdyr diýär. Oho gonu Peygamberler biderek görüşüpdir. Beýleki weliler, pirler biderek görüşüpdir. Onu şol urda öz dinini ýaşatjak bolup, o adalaty, çünkü adalatdan başlaýar hemme zat. Sen dinini ýaşajagyň bolsaň adalat gerek, dünýäni ýaşajagyň bolsaň adalat gerek. Onuň adalat bilen görüşmeli bolýar da, adalat üçin görüşmeli bolýar. Şu adalat üçin görüşenleri türmäge bastyrlar, türmede gynnadylar, hemmesini olanky ýalan bolýar kan, ýanka ýaşulyň aýdanna görä. O nähil bolýar, onu mawtumla tamam goşgularam ýalan.
Onu olam hana karşı adapte onu giymeli boldy diýen bolsa on kom yalan. To ist şu şoň üçin ne şu iki tane mollasymı gepletýärler danim aýdýa olýa eger diýe haramy buyurmaýan bolsa diýe şert goýupdyr diýe haramy buyurmaýan bolsa näme haramy buyurman kim buyurup oturan onu Türkmenistanyň içindäki bir gede namaz konu bolanlary çağırıp türmäge basyp oturan kim? Şolary orada aýyna çağırıp sen namaz okaýanmy diýip käbirlerine şu hölenip melonny arak goýup öňüne goýup melonny arak içjekmi diýip arak içerip barlan kim? Kim? Şu zatlar eden kim? O haramy diýe nemetmeýän Aeroportda häzirem dowam edýär. Ha. Arak koymak zatlar. Häzirem dowam edip durýan. Türkden gelýänlere namaz okaýan, içýänmi şunu? Doňuz etýänmi? Ýani näme düşünje bilýärmi? Ona bol näme-nämetin deňeýärler. Yani hawa men imanly da men içjek geller men içem okda mysal üçin. Indi men şoňa Nim o näle sözüňi böleýän näýe, Bir o näle gapy soraýan bütün- ýok way. Nuri bir daha edemmi şu tema boýunça. Men öňüme goýdular da bilýärmi? Uryp durup izi ýokmy diýdim da ýene. Gülýär bilýärmi? Nerden geldi bu diýip. İzuram oyunda uryp izi ýokmy? türmäge basylmajak bolup, agzy oradaly bolup, agzy bekli bolup, şol 50 gram içmeli bolanlary bilýän men. İçmeli boldy şonu. Düşünüň çağırlanna, orada aýyna çağırlanna, polisiýa çağırlanna. Şolar namaz goýan dinler adamlar etdiler aslında onu ödüm. Meniň okança Türk mektepleriň oglanlaryny köpsini çeýtdiler we häzirem şoň üstünde gidip oturýarlar, dik düşdiler. Häzirem şoň üstünde gidip oturýarlar. O bir waka başga bir ýurtda bolýa, biziň ýurtda adam masalya haw. Men hayran. Biziň ýurtda adam masalya. Näme namaz hon bolmak, arasda adam bolmak, dürüst adam bolmak, om jenaýat boldy mende Türkmenistanda. Ve şu zatlara da mollasymak oturup komentariýa berýär haw sen çigit geljek beynin ýok. Onan bir hadisler bilen iň soňunda da dogrusyny aýdypdyr. Bir nähili bolsak şoňa görä bize baş tutan gelýär. Onu özümüz itködeliň diýdi haw. Özümizden başlalyň diýdi. Zalymlyga garşy görüşeliň diýdi onu. Görüşýänlere görüşmek haram diýmedi. Ya bular wara köpüsi özüne taýak degmansaň hökümetiň ýanyna yer alýan şagallar özüne taýak degen ama. Ha. Tamam, moderator İstanbul diýip bir ýeri bar, şonu alaýda. İstanbul. O, sorawlary barmyş galiba. Sana ýamon bala edip ola. Zapros etdim. Anladın ha ola. Türkmenistana gidip gürlesene şunu erkek bolsaň diýe. Meniň Türkmenistana gidip gürlemegim näme gerek? Şu taýdan ýetip dura sesim size. Şu taýdan size ýetip dura. Imbecillere cevap vermesene bular wara öwrenipdirler bir sözi. Şo plastinkany aýlap berler wara. Her gün şo derdi gelip. Yo, şu taýdan ýetip durka näme diýin baryp gürläp? Näme kermi sen? Baryp guloňa gyýrymda da açylmaýar o ker guloň. Şu taýdan eşitmeýän bolsaň. Şeýin olmasa adresini alıp ben urum ben adam uradayım Arkadaga gollap bolýanlar Allah Taala siziň janyňyzdan alyp köçedäki itlere, pişiklere bersin janyňyzdan alyp. Amin. Yaman it gözük kovatdy. Erkek. Amin. Näme içýärler şolar men düşünem o. Aýdyň o bilen bir içmeli şo zat o. Ýalňyş ýemeli o. Doğru aýdýaň. Yo. Erkek bolsaň daşar urda çykyp gürläň da. Yo. Erkek bolsaň daşar urda gelip ýygnaklara gatnaşaňyzda gördüm ha. Elime kamera alyp ol Polşada sonra berdim ha delegasiýaňyza. Gaçdylar ha, gürläp bilmediňler ha. Sizem şona daşar urda geleňiz, sizem gaçýaňyza daşar urda. Men näme diýin olsam? Ýurdun içine barsamam şo orada näme? Buram gadet bolan ol meselen. Ya, ýa aýtdyň ha Ýewropa ýurtlaryna meselen pasoslalaryň öňüne gideliň diýip. Ýalňyş bolsam 2020-de mi 21-de walla Amerikada etdi. Bir media bilen anlaşýarlar we Türkmenistanyň bolýan media hökümeti sunýarlar. Media bilen bile gidip zaten pasoslwa da gidýän arşykaýatyň edýän Türkmenistanyň halky ine
men öz hökümetimden, ilçhanamdan şunu istedim, ýöne eden oklar diýip bir özgür olan bir media sunmaly, ýani görkezmeli ýani. Ýuwaşdan soň başlaýarmyň, ýygy gelip başlaýar. Owa. Ýoklay mene halkyň 90%-den aktivist hasaplayan bar. Dogry maýda halkyň 90%-i aktivist diýmäýin, aktivni göreşýän aktivist da. Aktivistleriň Oyandırmak gerek pikirine olabilir. diýelim. Aktivistleriň Oyandırmak pikirine gerek. tarapyna diýmek da diýeýin. Ýani halkyň 90%-i bolup gören zatlary da düşünýär, bilýär. Vay, asyl gülýärlim ka diýip gördüm men, däl ekene diýjegi ýok. Badyr belki 10 ýyl, 15 ýyl Türkmenistana gitmän, bir ýurtlarda ýaşap görenler badyr belki kellesinde obnowleniýe gelmedik, güncelleme gelmeli o bilýärmi? Ýani telefon applikasiýalara obnowleniýe gelýär şonu ýaly. Obnowleniýe gelmedik, köne informasiýasy bilen gezip görenler. Men aýdaýynmy? Şu men 2020-de gaýtdym. 2020-däki Türkmenistanam ýok. 2020-de pandemiýanyň öňünçäsi yine bolymeni ardaş kaýdy etseň, ardaş kaýdyna seredýärdiler. Inna wapşy ardaş kaýdyna da sereden oklar ho. Ardaş kaýdyna da sereden oklar gaýtam. Şo dymdyrmak bilen, o sen çotu köp bilýän aýsen aktivistlerden alýanmy bu tapawy ýaly şu hölenmek bilen seredýärler bolly. Özümizde bu näwa diýen oklar. Sonra Allah aktivistler sen nereden tanıyan diýmeli? Son sonra berýän adam meni aktivist diýip daýystamok sen nereden tanıyan diýmeli olar. Näme ýylýan zat mı diýin o? Tamsyklyga salyň bar. Aktivist näme bolýar? Aktris bolýarmy? Aktris ane näme Cemal Saparow bolýarmy diýen bol ýygynden. Ha. Haýt kinoda oýnaýatdy. Ha. O. Ýöne halkyň 90%-i biz bilen biziň bir pikirde. Prosto olara içinde saklaýar bizem daşymyzda. O, biziňe içimiz daşymyz bar. Ýöne Türkmenistan hökümetem görýän bolyn şu kodumyz çöpdir köp halkyň nämeseň sesini çykarýar, nämeseň edenop şoňa öwräjik programma bilen gidip barýar. Ýöne biz şolary şok etmeliler, şakirow etmeli bolar. Ýödem usuly kano Türkmenistan hökümetinde işleýän çinonikler, nemeler opşy harby gullukçylar bar, ofitserler, mollumlar, yeneler usul kano wara. Çıkın o işten. Şey dip durmaly bulardan wara. Greve gitmeli, grev bolanyny iş taşlaýyş. İş taşlaýyş edin. 5 milyon, 10 milyon işläp gördüňiz o ýyl geçen soňam bir zadyňyz 2 bolan, o görüp durdyňyz, zordan olaydan olaya garnyňyz doýurýaňyz. Daja birini beriňiz wagty 100 gedek. O 100 gedek gaýtam gapyň çalýarlar, şo beriňiz dem ýapyp ok daşar urtdy işläp görün bir garnyşyňy kömege daýmata. Şoň üçin işten çıkmaly. Ağzy birlik bilen çıkmaly adam. Tapyň bakana o men keselliğin, hasta diýin, ejen. O ay business etjek diýin usuly kan. Şey dip bara sisteman durdurmaly biz. Şey dip durdurmaly. Siz şu açgalarmy kam diýäňiz da arsy berýän Hudaýdyr o watandaşlar. Arsy berýän şu garynjaň arsyny berýän bolsa, garynja aşgadan beren bolsa, siziň arsyňyzdan berer. Hudaýa şükür ana ýurdun içinde daşyny kösenip görenleri çıkıp yüzlenmek gerek ýöne. Çıkıp yüzlenseler şoňa watandaşlarymyz elýär. Düşündiňiz, çıkıp yüzleniň o öz içinde salyp garanky jaýyň içinde aglap görmäňde, hiç kimin habary ýok, zady ýok. Soňam dünýäden öýköleşip görmäňde. Aýdyň derdiňizi tuwalamy watandaşlarymyz bir el bolup elinden gelen kömegini ederler. Ýöne şu sistemanyň çarkyny aýlayan sizler. Mysal üçin elektrostansiýada işleýän bolsaňyz şonu bu gelip Gurban Gulyň özüniň işletjek aladasy ýok, siz ýok bolsaňyz. Düşündiňizmi? Ýa-da siz balnitsada wraç bolsaňyz ýa mektepde mollum bolsaňyz tapawy ýok, nirde hökümet budjetinde işleýänler. 10 milyon özüňiz oýnadyp görmäň o. Siz mundan hem gowsuna laýyksyňyz. Mundan gowdurmuşa laýyksiz. Şolar ýaly baý ýurdun, şolar ýaly garyp işgär bolmaga laýyk dälsiz. Meniň gözümde siz mundan gowsuny etjek bolsaňyz şo daşy aňaryk gowgodyk bolanokmy, onu bärik çekin. Bärik çekip bolanokmy, aňarygy teklen. Oňa usuly ýanky. Siziň etmeli ladyňyz sistema çarka tayak sokmaly.
kayak sokmak üçinem iş taşlayış etmedi. Agdyberlik bilen. Mal gara seredin o şu ýagdaýyňyz bolýança, juda bolmasa mal wakyn özüňiz şu bir 5 tane goýun alyň, şonu köpeldiň. Owa, bir tane mal alyň, mal köpeldiň. Şeýdi birak daýgançylyk bilen, ekindikin bilen, owa, ukrop petrushka satyrak gediň bolan ýöne. Şu hökümetiň çarkyna çomok sokmaly şeýdi. Sizi Allah gör 10 milyona aýlyk alýaňyz, oňa ma bir 3 milyonly ýygyny alyp otýar her aý. Ol bahana bilen, bul bahana bilen ýygyna berip otýarsyňyz. Derler 20 milyon aýlyk, 18 milyon aýlyk alýa 5 milyonly ýygyna berip otýarlar. Özüňiz oýnatmaňyz. İş var mı işten çıkan son diye. Berdakten öyle işim taşla diyen o grev yapın diye. Atıyorum 10 kişi olup naloglu işleyen onun bir vada taşla başlık son göğür ayeti geliyem ya göğür ayeti gelen ok mu? Yani ayet geçti elektrik stansiyada işleyen adam kurbanlığın öyle gelip işletmeyecek belli şonu. Bunu var ya yankı Hudaýa inanmayan adam diýip bilýär. Evet, ana doğru aýtjan Allah jan bir gapyny ýapsa bir gapyny açja diýär. Siziň gapyňyz hiç kaçan Teredin bir hadis bolmaly. Ýatladyk gör talip eger ýalňyşmaýan bolsam ölümün o hadisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Keşke Adem oğulları diye bilse de diye şol rızkın şolary gözläp tapçygyn diye hiç açan rızkı alad etmezler diye. Yani sizler birazcık hareket etseniz Allah Teala rızkını berýär. Şoň üçin daşy kuş diye Allah Teala ayetde geçýär. Kuş diye ýerden uçýar, garny aç we o habarym ýok diye akşam garny dok gaýtjagyndan diye. Görýän? Şuda Allah'ın ayetleri var. Nämeden gorkýaňyz, o kimden gorkýaňyz? Siziň garşyňyzdaky siziň ýalagy adam. Çykyn, gürleň, görüşiň, öz güýjüňiz bilen ertir Allah Taala soramadmy sizden? Öz musulman doganlaryň kynçylykda wagty näme etdiň diýende näme diýjek biz? Haçy biz bir diýip bileli näme elimden gelen etdim Allah Taala. Bar edip bilýän adam şu ýöne näme etsegem niýetimizi Allah üçin etmeli. Eğer dünýäwi bähbidimiz bolsa biz tutuluruz. Diň Allah üçin edýär sebebi Allah Taala biziň ýüregimizdäkini bilýär. Adam zat görýärmi? Bugun gelip sen yüzüne güllerler, ertir gelip sen yüzüne güllerler. Şoň üçin adam zadı da etme, bil bağlama. Din Allah'a bil bağla. İnşallah hem zat olur. Baram ýene bir hadisimde da diýem ka diýenler şu ölümüň öňüne geçýän bir zat bar bolsa olam ırskalyňdyr diýär-de. Şol ölümüň öňüne geçýän zat ırskalyň diňe. Hoş ırskalsyzlyk sebäpli neme galan ha Yüreğini, talimin videolarını görüntüňiz da bir giden şu adamları ettirýär. Türkmenistandan bir ýylleşme pul kömegini edýärdim. Pol Afrikadaky suw ýok guýlary guý açyp berip zat edip nitopu Türkmenistan oňa bir giden ýurdun nemeleri edip otýar şonu ýagdaý. Baryp nahar berip otýarlar, aşgalyň getirip otýar. Allah Taala etdirýär onu. Onu etjek adamlary özü öňüne düşürýär Allah Taala. Siz aşgaly bahana edip başka bir gul bolýaňyz. Düşünýäňizmi? Arsgal bahana etme. Ol bahana ol. Arsgal bahana vatandaşlar. Men şu ýola başlamda da inansaňyz arendamam töläbilem okundajy 3 gün 4 gün gidip o gülçülükde işleýärdim. Aha 3 gün 4 gün maňa şu bir aýma ýetýär şu diýip täzeden ýene efirler açýardym gülçülüge gitmän. Ýene pulum motorya maňa aýdýardym men ertir geljek diýip 2 gün 3 gün işleýärdim ýene etjek bolsaň usuluk ýa-da görüşjek bolsaň. Ol milyoner bolmagyna garaşsan ba milyonerler ma hani ütköşüp bir goşul beren oklara görýänsiňiz. Şoň üçin arsgaly bahana etmeler adamlar. Ol Hudaýa bil baglamazlyk bolýar. Eger biz Hudaýa bil baglamasak, Hudaýa hem şoňa görä jezasyny berýär bize. Çünki bil baglamadym. Şoňa netijesini görýänsiň. Hudaýa bil baglalyň inşallah. Edýän işimizden men Türkmenistan hökümetini zalim diýip hasaplaýan. Çünki bir giden namaz oğullarym türmäge basdy, bir giden dinar oğullarym türmäge basdy. Heniden basyp gidip otýar. Heniden dini erkinligim ýok, azatlygym ýok. Hemme zadyna goşulyp gidip otýarlar. Men aýdýana Hudaýa garşy görüş diýmek diýip hasaplaýan men onu. Özlerçe faraon dünýädäki Hudaýa duýýalar televizionyada Allah Tagalla'n adından beter arkadaň adyny eşitjätse, iň köp arkadaň adyny eşitjäs. Öde meçhide giden olup 3 kul huwalla bilen bir elham okuny bolýar-da. Ödem iň köpem arkadaly serdarymyz televiziony aç. Allah Tagalla'n adından beter şodur. Öde gepleşseň musulman biz
Gepleşsegem musulman döwletde ýaşaýar. Şu zatlary ýanky molla smoklar geplemeli aslına teresen. Özüni molla diýip gören molla smoklar gaýta mol daşda oturup video çeken bolup ya miting eden bolup diýip gürleýän molla smoklar etmeli aslına teresen. Biz etmeliler çünkü biz molla däl. Başlanmaly. Bizim öz ýöne bir dini anancymyz bar. Sere da sen şonu diýende men wara molim aýdyp berdim bütün bolup geçen zatlary. Men idim. Näşeýle hadisler we zatlar we diýdim şo ýol başlary bardy. Talipçan diýdi. Sizin hökümetiniz kapır diýdi. Olar islamyň düşmanlary, olar islam bilen baglanşygy ýok diýdi. Olar musulmanlara zulm etýär diýdi. Onu men aýdan därler. Men tekfir etmäne ilmim ýok. Ýöne menim molimim ilmi bar. Şol adam aýtdy, sizin hökümetiniz kapır diýär, musulmanlara zulm etýär diýdi. Olar näme musulmanlyga diýişli ýok. Ödem diýdi Firavun diýdi. Firavun wagtynda şeýle bolup geçen zatlar. Firavuni Allah bilen deňlikde goýup Allah'a şärik koşýardylar. Firavun diýdi biziň ilahymız. Şu wagtdan bolup geçen zatlar Türkmenistanyň Gurban Gulyny, Serdar zady begertýärler. Şo zatlaryň Firavunna bolan zatlar. Näme musulmançylykda ýeri barmy? Mene edil ilmim onu çöken ýok. Ýöne men şuýda birazjyk dine düşünýän adam bolsa men gelip düşündirip bilen şoňa şolaryň edýän zatlary dogry däl. Bilen adamlary ukla diýerler dinli. Aslında din adamlar oýatmak üçin bar. Bular aýtan ukla diýerler adamlary. Şoň üçin no mollalar zatlar başy dinlemäň olar dünýäwi bähbitler üçin Allah Taala Kur'anda diýär. Sizler dünýäwi bähbitligiň üçin ahireti satanlar diýär. Allah Taala aýatda geçip otyr şo zatlar. O dinlemäň o meçidin, o meçidin imam ýa-da başy men namazam okujak ýa-da. Näme imam ol arkadaga jalym ýa-ni her ýerde gürleýän. Ya malkymda. Aga men Türkmenistanda kam şo zatlar bardy. O jumadan soňra prezidentiň jan sag bolsun prezidentim. Haýsy bir ýurtda prezidenti şeýle doga edýärler o. Dar Saudi Arabistan şolar ýazat ýok emire şeýle doga edinler. O doga edilenler. Men şo sorak gördüm. Biziňki näme oýtmuş? Arkadağa bu dua edilen nokta hepsi arkadağa şu şükür ediyor adamlar sayesin nettik bir son himayetkarlı ne olduk artık şunun için arkadaağın sayesinde dasar yaltı arkadaağın sayesinde yine video şarlar zatlar hemme zat şoň üstüne videolar paylaşan onu beter etjek diňe üstlerine gülmeli bolar utanırmaly bara binamyz olar utanmaýarlar haça bara dahili yerem yok arkadaağın sayesinde şu şemali yok Gülyali arkadaağımın sayesinde asuda asmanımız var şemali yok o Gülyali şeyde otursan ya hil gülkünç bolýar şonu ýal gülkünç arkadaağın dahili yerem yok şu ayda oturulan zatlaryň içinde dahili yerem yok şoň pes gelýär olmady kayda da beren ok yine de arkadaağın sayesinde diýip gaýtam şoň adyna arkadaağın sayesinde cennet ýurtda ýaşaýat diýler watanna Teret näme diýipdir? Adam ölse 7-sini içinde oturýar, molanlar kesýär. Dogry aýtdy, molalar şu wagt baý bir adamyň ölse ba diýsen, bir sadaka zat ılgap diýär. Garip birininki ýok bolsa, gitmäni ýaýdan oturýarlar o. Görüňde adamlar dinimiz näme hala geldi? Ýurdumuzy näme hala getirdiler? Hemme ýer korrupsiýa, haja gitsen korrupsiýa, Mekka gitsen korrupsiýa, hemme de korrupsiýa watypdyr o. Bizler özümüz düzeltmesek var ha, inanaýyň maňa biziň ýurdumyz elimizden gidýär. Gurban Gulyň gitdi Serdar etýär, Kerim Guly elýär, Kerim Gulyň ogly geler. Şeýdip ellenele gider. Gul bolup ýaşar şo taýda. Ýaşarsyňyz. Ýene elhamdülillah. Elhamdülillah. Iň bolmanyna watandaşlar zalimyň ýanyna däliňizi bir görkeziň o Allah Taala Allah muhafaza. O dünýäňizi bir ýakaýmaň birden. Zalimyň ýanyna däliňizi bir hilek edip bir görkezin çünki siziň her bir edýän işiňizi Allah Taala görüp otyr onu sen maňa ýa ýene birine suud etmäge borçlu däl. Ol Allah Taala görüp dur, münker nekir periştelere ýazyp dur. Ýöne dymy oturmaklyk belkem Allah gorasyň o dünýede hasawa çekiläýmän men mene bilýän adam aýdýan çünki dymy gollamak we zulmü rıza zulümdür diýilýär. Zulmü rıza zulüm. Yani zulmü ardağa görkezsen zulümdür vatandaşlar ýatdan arkadaşlar çıkıp başladı. Ayka gelin ýokara çıkıp gürleýän biz bilmeýsiz ýa näme sebäpden arkada gowurýaňyz. Belki biziň bilmeýän zatlarymyz bardyr. Bilemo bir ütkeşik bir näme var şu arkadan söýýärler gowurýar biziň bilerler belki biziň ýalňyşlar adam kim çıkın aýdyň biz dinläýär siz näme üçin gowurýaňyz. No näme iýýäňiz näme içýäňiz çok rahat almaly. Näme iýýäňizde näde biçýäňizde näde bu derejäge geldiňiz? Sizi bir laboratoriýamyza alalyň, hani bir siziň üstüňizde işläliň belki.
Sizi öwreners, nädip siz bu derejäge geldiňiz? Gelin aktivistlerin laboratoriýasyna girin häzir biz sırada onu aýan ederiz. Ýa, laboratoriýadan geçirsek, aýdyp berýäs. Oňsoň nämäni iýmelliňi, nämäni içmelliňi, nähili seretmelliňi, nähili açky dakmallyňy öwrederiz. Şondan soň sen hem nekip bolsa düzelersiň. Bir halat etjek bolýas, ýanyňyz düşünmäň. Türkmenistan'a urlayan. Doğanca Türkmenistan'da demokrasiya bolan bolsa da biz gurlerdik. Türkmenistan'ın adı var demokrasiya deyip. Hani bir güne gurulap gören oğlunlar da atları neçe bastılar da ettiler. Ay bu yazyanlar fake account'tan yazyanlar. Ay yok, şolara näme diýsene, Türkmenistan'da gurulajagam däl, şu taýda da dymjagam däl, ay bamy soraňyz. Şu taýda da gurulajak gel, ýöne şu taýda da dymjagam däl. Düşdüňiz. Aw ağryňyzy da saňyz 1000 ýaşaň. Ağryňyzy şydaýan bolsaňyz 1000 ýaşaň. Men öňe aýtdym ha, Türkmenistanyň mejlisine orun berilmeli diýip. Bermeseňiz biz et bilen dyrnak bolar ýöreriz. Düşündiňiz? Bir de bu işi koymayaz, siz de bu işi koymayaňyz. Näme üçin biz gitmeli, bir näme üçin egilşige gitmeli, o diktator egilşige gitmeli. Gidem zok, bam soraň, dymam zok, ýurda da baram zok. Nerwiňiz çokçala oturýas şeýdir. Ejen ağryňyzda çydasaňyz dedem 1000 ýaşa. Ağryňyzda çydasaňyz bir namus bolunda gezi berin. Ağryňyzda. Gördün mü video New York'ta samolyot uçup barýardy. İzinde diktator Türkmenistan sos diktator bir zat ýazyp diýýärdiň şeýmeş? Onu kim New York derle Florida'da olmadı mı oğlum? Yo New York'ta ben öz gözüm bilen gördüm New York'ta boldy. $300 etip bolýar şonu. Bir goýja diýip ýazdyralmy, bir goýja da. Edeling näme üçin o Florida'da pляжyň üstünden geçdik. Pляжda yatan ýerinden durwan atalowluny görsünler geçkisinde arkasından var. Zat talip, zat diýip ýazdyrar, arkadan saýasynda halk aç diýip. Şonu wara goýja diýip ýöne kamerada tutaýyn o, professional kamera tutun şonu ýöne. O onça pul berip näme diýerler, telefondan alypdyrlar onu. Onu etmellerle orijinal kamera bilen çotky ýakynladyp ondan yatan adamlary surat alıp, video alıp, şonu ikisinin arasyndaky kontakty görkezmeli biz. Ne şunça adam, yatan adamlar känmi, azmy, o geçip barýan samolyotda seredýärlermi şeýdip. Ýakynrakdan eýlek geçiriwerak. Reaksiýan şeýdip etmeli. Öňkü sapar bir hile edipdirler bolun. Yatan adamlaryň görkezmediler da. Drone da almala we drone ipirdat baýyndan simboli. İş yok. Nerede iş var Türkmenistan'da? Şumat men ýeke özüm näme etmeli her kim gaçýa da onu diýär. Şuňa düşmançylyk öğretmen ýurdu bir işe girip işleseňiz bolanokmy dogan? Ayka. $2000 berseň häzir men seni iş alýan garawulçylyga berjekmi $2000? Ayka. $2000 berip bir ýarym ýyl öňünden töläp, bir ýarym ýyllyk aljak puluny öňünden töläp, sen işlejekmi şeýdi? Men işlejek gel. Yo, mena gulläl bagyşlaň, işlän işlesin. Pul beren bersin. Men pul berip okuwa da girjek gel. Çağalamy ýokary okujaýyna da saljak gel. Pul berip. Men onu ýakjak gel, men onuň durmuşyna ýakjak gel. Berjegem däl. Onça pulu men ýokary okujaýyna salyp soňundan min soňundan sistemaň gurwany bolup gidýärler şolar. Telewizorda öňünde kellesin sallap duran adam bolýa iň soňundan. Näme üçin men çağama ýamanlyga deýin beýdim. Biznes etsin, telekeçilik etsin, salgytçygyň tölesin näni markaýyny etsin. Kanuny da jenaýata da goşulmasyn, bir kanunçylyga da goşulmasyn. Olmana şeýdi birak geçsin. Näme deýin men oğlumy ýokary okujaýyna salyp soňam onu ýokary wezipelerde işledip o sistema çüýrüge haw. Sistema onu ýokarda para ertip bermeseň seni oturdan oga. Sen onsoň para almana borçly sistemada. Bermäne de borçly, almana da borçly sen. Ertirkunam birden oýuny nito bolýa oýuny, nitoraklatlar bolýa seretýän setir adamlaryň arasynda dursun. Ýadyňyza salyňany o masajeriň başçy gidenne bir giden prokurorlar basyldy 2019-da mı näme? 18-de mi? 18-de daýyna o. Ýadyňyza salyňany bir giden prokurorlar gitdi. Şu wagt näme şondan ütköşük durýan şu wagt prokurorlar. Hiç sem ütköşük däl şolardan. De. Açsan açyp bassan bas bermeli hemmesini.
Taýynjak dur prosto. Prosto wagt sağa gelýär. Bir linýa mi, bir neme mi? Tutuş linýany arasaladylar şonu. Ucunda bir kabmin özüni asdymy, özüni attym bir zat etdi şonu. Tak što girmäň o sistema. Girmäň şu sistema gulluk etmäň. Şu ýurt düzelýänçe mal ot ýurtgeň ýöne girmäň şu sistemadan gowlup ýok. Çağalaňyzda ýaman edetiňiz gelse, alyňdanym $30.000 beriňdanym ýokary kujaýyna salyň. Ina şu adam mädir egzamin para dur başlaýar. Çağalaňyzda ýaman edetiňiz gelse, $30.000 alyp çık ýokary kujaýyna salyň. Ena iň gowy ýamanlyk edýäňiz, iň betinden ödüm. Götünden betinden. O, mine etçekke maňa geregem däl şu sistemady. Özümde de teklip edildi. O işecek. İşecek de adam ýok. Telekeçilik etdik şoň üçin. Sistema düşünýän. Sistemada näme edip bolýany, näme edip bolmaýany. Näme milli howpsuzlyk işgärleri. Mysal üçin aramyzda otyr şu wat, diňle otyrlar. Bilen okmy? Zapravkalarda benzinin 10 litrdan 1 litr ýylýany bilen okmy? Bilen okdur edýänmi şonu? Zapravkadaky benzinlerden 10 litrdan 1 litr ýeri gelenine 2 litr ýylyp oturany bilen okdur edýänmi? Bilýärler. Näme üçin çözgüt tapan oklar? Çünki sistema şonu talap edýär. Şoň uruna iýmeli, içmeli adamlar pul barmaly ýerler bar. Degen oklar şoň üçin. Olaro hol kim namada koýa? Sen o wagtda kim sakkal goýberýär, kim giňişirek balak goýberýär, şoň informasiýasy gydykly. Ýöne ol göde görnüp duran, dürtülüp durulan 20 litr diýip 18 litr, 17 litr goýulýan zapravkalary degen oklar. Sen onsoň sen milli howpsuzlygyň işgäri. Sen şolardan ütgeşik bolup, ýok men şonu barlar, men şonu ýokmany sowratda şu zapravkanyň çäresini gördürer diýerni öýdäňmi? Edibilen ok. Ondan beterrek zatlar ede otyrlar, onu edibilen ok. Onuň näme üçin girýäňi da onyal sistema. Käşke bolýar talandyňa görä, ýol açylýan olsa, talandyňa görä, o taýda iş görkezip bilýän bolsaň. Onyal zat ýok ha. Başlyňdan bir ruhsat hiç adam edibilen ok. Başlyňa mol ýokardan alyp gaýja buyrugy. Öz kellesinden alan ok. Nemeler şu görýäňde berdi Amerikada zatda polisiýanyň da adam işleýişini bilýän professionalizm baza atma biziňkilere seredinde biziňkilere men daýdym ok asujda edem ok biziňkilere sapak geçen oklar daýdym oklar aýlyklary gowy berdi korrupsiýa ýok Amerikada meselem melka korrupsiýa ýok Ýewropada da ýok. Sebebi melka korrupsiýany aýryp bilserek kiçi maýda korrupsiýa halkyň içinde wapşe gulýaly bolýar. Представьте barýaňyz bilet almak üçin meselem agentstva öňe pul berýärdik, alýardyk üstüne, şu bilem ok näýeli. Şu barýan arçyk alyp bilýär, hemme zat dostupny. Неужели şolary durmuşda ýaşatyňyz gerek okmy? Bu şu wagtda korrupsiýa bolan wagtda hiç açan ýurt ösmeýär, adam etmeýär. Düşünýärmi? Polisiýada işleýän doganlar maýdýan. Неужели siziň ýüregiňiz aran okmy şol adamlaryň öýüne baryp, şeýdip azar berip, daýdyp biriniň gargynjyny almany ýok ýam ýüregiňizde. Şonu bir arkaň ýatýanmy, turýanmy, musulmanmy özüňde, musulmanmy diýäňiz. Çykyň işlemäň o şol sistemada Allah Taala siziň rızkyňyzy berer. Ýöne şol ýalak zalimlaryň ýanyny işleýäňiz, siziň zalimyň ýanyny bolsaňyz zalim bolýaňyz. Şoň üçin pikirleniň. İnşallah Allah ýol berse, düzelse bara biz ýurdumyzy hemme zat ösdürmek niýetimiz bar. Mene aýda otyryn hemişe de aýtdym men öz ýurdumy gaýdasyny ele. İnşallah hemme zat düzelsin men az adamlaryň ýöne öz halkymyň arasyna halkyma hyzmat eder. Men şu arzuwymba inşallah şonum ýerine ýetiren men. Allah'ın izni bilen, Allah'ın ruhsatı bilen öz halkymyza hyzmat etmek. Ederin, şu wagtym edýän hyzmat, edernim inşallah soňga çenni. Kim maňa ýüz tutýan bolsa, elimden gelýänçe döndürmejek bolan ýyzyny haýyş edýän bayram bolýar. Sabır edin birazjyk, kömek eder, ýüz tutar. Hiç ýeňe ýok diýen däller şu wagt çenni. Ýöne gollap bolun bara gaýrat edin. Birek gollap bolalım. Подписаться edin, like basın, Nurinka gelin, постоянно efir açy. Men özümken efir açacak her şeyde girecek efir. Ve men account'u blog edýärler. Nurinka gelecek, daýçak. Gelin efire, постоянно girin. Näme bizler siz üçin edýär? Hiç biziň haýrymyz ýok. Men aýna görýän maşynda ýatýan, turýan. Näme? Durmuşum şolar ýalak. Ýaşýan şuda ýatýan, turýan. Nura mana işleýär, 2-3 iş işleýekleje bolup. Bize hiç kim pul beren. O gürleyen adamlar hökümete karşı bizler Allah üçün edýär, näme edýän bolsa.
Siz üçün ne diýär? Şoň üçin golla bolun. Awa seredin o vatandaşlar. Amerika'da bolan o da nirde bolanda da durmuş däl bu vatandaşlar. Hakykatdan hem yani öz doğan garnaşsan arasında her kim bagtly. Her kim şo taýda bagtly. Bir toýlarda, ýaslarda birek kömekleşýän türkmen nirde buun kun bir doğan garnaşsymyzda oturmana da gidemiz. O çaka aýny mamaňlanka, daýyňlanka, daýdanlanka diýip gidilýär da bolun. Inni türkmen diňe şo toýuna ýasynda gatnaşyp bilse zor boldy o vatandaşlar. Şeýle bir kyndyr boldy da ýöne bir oturmana geldim diýilen gurrun ýok daray. Bir gatnaşyklarymyz üzülüp barýar. Aramyzda pul bähwit girdi, oň üstüne uruşup söwüşüp doğan garnaşyklarymyzdan atnaşanylar gopup barýar. Bolmasa cuma namazlaryna wagt nasihatlarda doğan garnaşsaňyza kömek etmegi size buyurýan diýe wagt nasihatlarda aýdýar. Her cuma namazyna aýdylýar. Doğan garnaşsaňyza kömek edin diýe. Biz nähilek bolup biz gaýtan doğan garnaşlar bilen atnaşanylarymyzy sowuşdurduk. Näme üçin? Çünkü durmuş bilýäşeýin gasyp otýar. Näme biziň unumuz da iň berk şonu her wagtam şo mysaly men berdim men berernem. Un biziň özümizden çykýar, ýöne şonuň haltasy milyon ýarym, 2 milyon. Yani un biziň özümizden çykýan şo buğday orun bagty. Näme üçin şo un haltasy milyon ýarym? Aýlyk näçe, unuň bagasy näçe? Şunu ýürütip bilmeýän bolsa näme üçin edilýär şu? Näme üçin edilýär? Mundan 50 manatdan haltasyny berip bilýär-ka, indi näme boldy da 300 manada, 400 manada çykdy şonda. Bu näme boldy? Ýürüten niýetiniň erbetini boldy. Men niýete seredýän. Niýeti boldy. Hoş geldiňiz o ýapa. Hoş bulduk. Ya men bir zat aýdyp geçjek şuýda. Mana şu Türkiýede ýanky miliseler barada aýdyldy. Türkiýede mana pul geçirýärler, oglanlar perewod edýär. Şonuň mana pul geçirýär diýip ýazýarlar ýokarda. Şonu ýokardan şonuň profil resmini alýamışlar da hanim Türkmenistandaky maşinlikler şonu resmini alıp men oğlum men iniň diýip jaň edip şu ýere pul ber, öýre pul ber diýip miliseler suçüstü tuttular. Hiç zat eden oklar şol işin içinde miliselerin nomerler çıkıyormuş maşinliklerin. Ay demiş ben bu nomerumu oğurlattım, telefonumu yitirdim deyip al demişler. Miliseler bilen bile işleşiyormuş o maşinlikler. Näçe adam dolandırıp ýörler Türkmenistan'da ýaşaçyk kızlar, ýaşaçyk oğlanlar diye çarşı. Türkmenistan miliselerden maşinlik çık başladı indi. Bile işleşiyormuşlar, halkı dolandırmakta bile işleşiyormuşlar. Değil o açan ok diye, hiç çıkaysa gitme kulak atan ok barasan diye. Aýdyşymy diýerler, bizler var ýerde özümüz öňe çykyp barmasak, meselem diýsek, ýa şu wagt 3 aýdan barýas, daway jemleşip baralyn, hemmemiz şeýtmesek wara düzelmeýär. Hiç açan bu boş gurunlar ay bizerde gurlaýamyzdan dat bolmaýar. Biz hemmemiz barmaly, ýurtdaşynakylar barmaly. Sebäbi ýurtdaşynaky adamlaryň gözi açyk. Ýurt içindekiler gulagyny ýaçyryp, näme diýsärni otyrlar. Ýöne ýurtdaşyna çykyp gören adam görýär durmuş, näle ýaşaýarlar adamlar. Oppa, berde hemme zat bar, el ýetir. Näme üçin biziň ýurtda ýok? Uja sonra berýär içinden. Ýurtdaşyndan uja ösýär da adam, sebäp köp zat görýär. Şoň üçin hem ýurtdaşyna çykaran oklar sizleri päskel döretýärler, ýurtdaşyna çykjak adamlary bilgeşin etýärler. Şonu näme üçin diýip pikir edýäňiz? Şonuň üçin inşallah häzir şu köpersin nesip bolsa aktif köpersin. Mene wara Allah üçin öňüne söz berýän, ölümem bolsa öňüne men gitjek, ýöne men aýtjak, näme barýan, dawa hemmemiz baralyn diýip. İnşallah şoňa bararsyn nesip bolsa. Sebäbi men şu durmuşda kän lezzet alýarmok. Men gadanýan Allaha şükür, men gadanýan maňa ýetdi, garnaşyma ýetdi. Ýöne men öz ýurdumda ýaşasym gelýär. Ýöne men näme üçin ýaşaýan şolar ýalyk zalimlaryň öňüne? Men barsam men öldürýärler şo taýda. Daşy men şu ýoly ölsem men Allah üçin ölýän. Men inşallah Allah'ın izniyle cennete varım. Mena talipçigim inanmayan şuların Türkmenistan'ın halkının ayağı alıp bırdatlar edeceğin, birbirini dolandırıp birbirine hükmü geçecek.
Dün men Abdullah'ın çıkış yayında bir zatlar dedim. Ya bana ecemden sövüp yazanlar var biliyor musun? Ece neyse zat diyenler var. Onu yazyanlar o hükümetin işgärleri o peşkalar onlara üns vermeňsiz. Berde elbet komentariýa ýazan adamlar diňe şu hükümetin taraptarıdır. Buların yüzü yok çıkıp gürlemäni düşünýärmi? Bular gorkak. Bular fake account'tan ýazýarlar üns vermeýän. Maňa men komentariýalarymy girip görüň. Men mara diňe inşallah şu aýtdym ha şu bedenimi ruhum taşlayança diňe görüşür. Elimden näme gelir pulumy soňga çyny berjek ýöne sizler bilen görüşür. Näme etmelim bolsa diýişek. Dün gelip ağlay, çağam emzikde billam koyup kayttım ben de. Göz bir ayal girdi yani gözüm kör oldu ağlaya diye gelip diye sen zorlan iyi verin var mı deyip ol geleceğiz söke. Düşünce yok adamlarda. Vicdan yok. Vicdansız adam şeyli diye. Kim öz çağrılarını, maşkalasını taşlak etsin, daşılı yurda, keyfine. Hiç kim taşlamıyor. Bunun cevabını hemmesi verecek. İyi güç verecek. Allah'ın adalet hasem Seret bir daha aýtsak da, Seret bular ejide ganymlyň sut namazsa Seret özleri yurdun içinde häzir tok keten içinde özleri horoz. Onsoň özlerini de honun bersiran bolup gelle erkek bolsaň yurdun içinde diýen ol häzir bilýärler-de edil bir dolu bir adamlaryň tak dolu oýanyşyp ýetişen ok, göz açylyp ýetişen ok, belki gorkusy we gorkusyny ýeňen oklar. Bir sancak adamini TikTok'ta ya yine de tapsalar ba ellerinde birden TikTok hasaplar var. Köpsünü şu çağırıp korkutup otururlar. Häzirim telefonlaryny barlaýarlar da teredini. Çağırýarlar da hani bir sanak adamyn çağırýarlar da daşyna 3 bolup 4 bolup gıýgyran boluşup öldüren bir 90 kilolik 100 kilolik oglanlar belki bir sancak ejiciň üstüne 4 bolup gıýgyryp erkeklerin öýdýä özlerine. Ejide ganym da häzir şu dördüsünü halk galanmagy için şu dördüsünü getirip geçen. Bolun ne hani on koýan oýnuňda ediňä diýsen wara am biz bağışlay diýip ýalbaryp diýdim da çok hele bolan bolayın. Şu adam durup karşymyzda durup bir de şu atki şol kabinete çağırıp edýän oýunjuny edip bilseler men hele bolan bolayın. Ýöne bular ejide ganym watandaşlar. Biziň agzy bir däerligimizden bular peýda tapyp oturýarlar. Ve şolaryň içinde köpsüniň atlaryny bilýänler de ya biz ağzı olmadığımız için şondan peýdalenýärler. Hemmesi. Halkın ağzı bir olmadığı için şundan peýdalenýärler. Benim millet paratçılığı kim etýär? Dogonjan millet paratçılığı kim etýändir etýär? Hökümeti göz etýär bilgeçiň ağzı bir bolmasınlar diýip. Bara şoň üçin etýän hökümeti göz etýär şonu. Bilgeçiň kim millet paratçılığı edýän bolsa men size bir hadis aýtjak. Ayal maşkaralar gulağına yakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Kim diye özünün diye gelip çıkışının değil diye olsa diye özünü diye çıkan yeri var açın çıkan yeri bar şotanın kakasını şotayla dişleysin diye. Şoň üçin millet paraçılık edýänler bilin şonu. Garan ağın gara üstünü yoktur deyip Peygamberimiz aýdyp gidýär ha onu o atlar şu asnaly gara tenleri gul edip saklayan ekenler da köpsüni bolyn. Bilal Habeşi birinci azan okukan ona gullukdan şol erkinlige goýberýär da şondan soň çıkıp azan okuýar. Dün biri kız girdi Abdullah yani men de gel Hudaý şükür diye hat oynalýan däle Türkmenistan diye. Sen nerdesin diýdi Türkiýede. Haçan geldin? 1 ýyl oldu gelenme. 1 ýyldan bäri näme üçin giden okdyysy men gezip ýöndi. 1 ýylda iller velosipedli dünýäni gezýärler. Baram şu organ işgärleri Türkmenistanyň içinde häzirki meniň efirim dinläp oturan organ işgärleri, komitetiň işgärleri, şu wagtky efiri zap edip şolaryň üstünden kim ýerýär, kim ýeren ok diýip ýerler oturanlar sizler aýtjak, bir zat aýtjak sizlere. Kimi çağırsaňyzam, kimi gorkutsaňyzam, kimi ursaňyzam sana bedin. Edil şoň 10 hissesinem sana gaýtaryp berersiz. Pikir etmeň. Siz bir illeşime çağırıp kabinetinde gorkudup onu psikolojik üstüne basış edip ağladıp soňundan mara arkaýyn gederini ödüp pikir etmeň. Düşündiňiz? Olar bizi tanamasagam siziň kimleri çağıran bolsaňyz şolaryň sizleri hökmany surutda tanak goýanlar düşünýänmi? Wagt fagady gelerem şoň hasabyna berersiňiz. Ya bu dobry halkyň tarapynda bolundan hem düşündürüş işlerini geçirdik diýende goýurum. Ya da bolmolsundan artyk maç gözden çykýan urup ya söwüp
gıygırıp onu psikologik onu travma verip şunun hasabını berersin. Çekkeriniz yok. Biz yetişmedekten toplar verer. Ama şu an güçlüsünüz belki. Şu an tava sizdedir belki vilas. Yani bir gün bu dövrana mütkar tersine. Hükman ütkar. Aytan Orhan. Ayak, Biz yetişmedek ayak alandığında şu edellerin hiçbirisi boynunu almaz biliyor musun? Hiçbirisi ben dertim diye. Benim evir kurutum diye. Yüzüne bakarlar. Kazakistan'da halkın tarafına geçti bu meliseler abi. Edil şöyle olarım dedi halkın katarlar. Ola halkaken men sana aydayn mi şu ad bilece naharip çık bilece keyif edip görün olsalar da şu organ işyerleri. Bilece arsaran olsalar 5 olup birinin üstüne arsaran olsalar şu 5'in içinde birinin yüzünde dururlar. Selamun aleyküm. Ana bu nerede oturdunuz ama? Ya bular essin ha bular like aytem bize güçür yaşıl ne öldürmeyen güçmüşler ya diyara bilyan mı şon için essinler bular var bizim tarafımızda geçmene ne mi ol ya şans ol ya halkalay öz uyan nemeleri kanunlar hani özlerine gelip degen ne tayamız özlerine gelip degen ne ondan bil kalyalar bizim hakkıllığımız ştaydalar bilyan mı Eddilözi. Hayır, ucu gelip özlerine vuruyor manlayın. Olin ondan, ey, ana soluğundan diyen hak can varken o zaman kutlayın. Birgiden adamları, ne hak adamları türmeye basandan özlerim girdiler ha. Hani Tırmayıflar, Han Kakayıflar, Muhammed Nadarıflar, bir vakit çolurum Sancar vakasına katnaştı deyip birgiden adamlar, tutan adamları prezident özlerinin tarzında kutaşatayı. Bular näme girmedi öýdýän Mertirkun ýene yerine. Şu adamlar kösen adamlaryny yerine bulan özler girmedi öýdýänmi? Bular häzir kırçatka ýaly ulanyp otyr ol. Kirli işlerini şular ýaly adamlar etdirýär bu samsyklaram. Şunu maňa etdirýän bolsa men diýmek maňa bezipe berjekdir diýip gözden çykyn. Adam beter bolşup Mertirkun sen öldüren adamyň üçin ýa bir başyna bir bek bela getirýändir. Senin bilýän. Oň ýerinden. Kanka o da gerek kala on yala adam. Yok oradakiler o samsyklalar oňun o gerekmejek yerlerine harjak goýurýarlar. O nejen itmisiňem diýen oklar harjak goýurýarlar göni. Tak što essinler ol nemen näme şol sevgiň üçin ne var? Ümmülleşiň diýer wagtyňyz barka ümmülleşiň diýer. Ya ne diýip bolsam inşallah Allah jan ýol berse gün-günden Allah jan nemet bar ýatar Allah jan ýol berenden ýakyn ýara ýakyn ýüreksiz ya ýakyn bu zatlar ne diýip bolsa inşallah. Amin. Yo takdim etdiler o özlerini erkek kasaplayalar o 4 tan 5 sanak bolup bir naçar çağıryalar ýene birini çağıryalar onu çağıryalar aýsen TikTok'da komentar ýazypsyň aýsen görläpsiň aýsen internetde şey diýipsiň beý diýipsiň näme ertirkun seni çağırylmasyň öýdýäňmi ömrüňe şeýdik geçirin öýdýäňmi hani görkäz tarihdaky diktatorlaryň haýsy aýakda galdy Onun yankı molla smoklara misal berýär. Ina Livanna boldy, şunda boldy, munda boldy. Ina şolar şu wagt şeýle bir ýagdaýda içerisinde uruş gok, haçan görseň. Inha haçan görseň, indi şolar diýe aç kalmanyda rady bolýar näme? Şonu ýene edýänlerim sen ýaly molla smoklaryň berýän dinden gelip çykan adamlar terrorist işler edýär. Şu videon var ha. İnceledim onu. Halkı hipnoz etmek için inne bular biz din tarapdan gidip başladık awalın inne bolaram din arasa kupara halk hipnoz edecek bolýarlar wara bilýärmi inne biz şey diýän ana olun oň diýän bolsyn ha bizin kemde kazatsy we şey dip bara hipnoz edecek bolýarlar din üstünden ýörejek bolýarlar inne bular bilýärmi haramda adalar bizim dinimiz zalima garşy dymyk gezýän ok bizim dinimiz zalima diýe arza görmegi diýe zalimlik diýip hasaplayan diýe. Meniň şeytanlar diýär zalima garşy görkezmedik dilsiz sessiz galan dilsiz şeytanlar diýär zalima sessiz galan dilsiz şeytanlar diýär bana. Onun haricinde de gidinde öwreniň tarihde Allah Taala haýsy kowmlary helak edipdir. Tutuş kowmy kavim diýilýär da türkçesi kowm diýär türkmençe. Bir kavmi helak edipdir. Näme üçin? Şolong içinde namaz okuyanlarım bolunlu da ibadet etkenler bolunlu da durşuna helak edipdir. Näme üçin? Şo namaz okuyan özü çö dinler sarayandan
zulma garşy sesini çykarmanlyk üçin, dymanlyk üçin edýär şonu. Şoň üçin zulmarda zulümdür. Sen paşa bol, sen döneköy daýhan bol, sen molla bol, tapaw diýoň. Zulmarda görkezip otursyň dämi? Dymmak bilen. Gollap otursyň dämi? Diýmek sen hem şoň zulmyň bir ucunda bar. Ertirkün sil gelse de, tupan gelse de sen garada durup bilmeýän. Sen hem içinde gidýän şoň üçin. Şu düşünmeýän bolsalar, çykyp ýylygyňyna men molla diýip iki sözünden biri elhamdülillah inşallah o musulman doğanlarım diýip gürläp, owadan gürläp musulman doğanlarım iki döwür musulman doğanlarım diýen bolup zalimligi owadan edip görkezek bolmagyň manysy ýok. Sen hem hasap berersiň o dünýä baranda. Bu dünýede bolmasa Aleykümselam. Wa aleykümselam. Ura, goğumu talipçi, goğumu ýagdaýlar. Allah şükür ya. Aýdan ýaş. Şöyle var Huawei diýip bir zat ýady ýadara ýoly. Huawei tuğun orada ne karana çykdyna ýüzüň aşda gaýrat etdi. Ondan tuğun orada iki linýa aňartyndan güjüklap ýalmady. Näme ýazýar, näme diýär? Köpölstek aýagy alar diýip özüňi darlamakdan ýadamadyňy sumoklar diýär. Ýa-wa. Bolup biler, yani diýmek gorkusundan beýle uğurlayanlar ya da Huawei diýil yani abişni men köpsün tanayan Huawei tanar da bilen kimdigini hemmeden hem tanar bir ýerde. Yani bizim aramızda Huawei köplönç bizi gollap şolar ýaşaýar. Bizi gollap çykışlar edýär. Bilemok ki onun fake bir accountu bolmagy mümkin çünkü şowr atdan 2 tane 3 tane account türetmek kynal. Bizi bir tanayan Huawei ma diýer o bolsa ola bolmaly lan ýaly. Yo men şol tanayanym şol bolýan alor ýalda çykmaly bolýan. Şol tobaky. Neme da men bir daha da edeyim. Belki doğrudur, belki yalan. İşte ama dinle tamam. Şu yurdun içinde barıyman bir tükürüp adından var 2-3 mün 4 mün adama bar bilsek de adından köçe çıkıp köçeni öýümide deyip de ecen şun perawaro dediğince köçeden ayrılmasak günne sanmadan artmadan men dolanan yan adam sanmadan. Men pikirimçe var köçe çıkan günümüz tagam köçen sırada dolýar. Atanymyz ýokdan artmaýa, birden artýar öýle. Ýöne şoň başy gerek. Başyna kowr 2000-3000 adam gerek esasy. Diyecek golanlardan mana köçemde öý etmel. Te şunu ýok edinçek, öý diýlenler diýatdan çykarmalar. Hakiki. Tere dağa men aýtdym ha. Bar öýdüňe işin goýra goýmaly. Dinle, bir dağa öýdüňe dolanyň bular organlar bilen öýme girip hemme hojalyk dağa atyp çykjak bilen öz taktikal şeýle. Borla ýertir çykartyp gaýtdyň şo ýerden belliň etdiler. Şoň üçin bir çykdyňmy te perawarot bolýança şonu köçe öýüňe barmanlar. Takansa ölümem bolsa soň näme diýýärem bolsa. Ova. Mene şeýle düşünýär. Yurttaşynakylar barmaly, bratanya. Aýdyp oturna, yurttaşynakylar barmasa yurt içindekiler etmeýär. Çünkü yurttaş içindekiler zombi olar, gözünün öňünde perde bar, olar gören oklar. Diň arkada. O blogerler gören okma, peýgamber diýip ber o adam, prezident da auzubillah. Bizim blogerlerimiz o adam çosum gelin ok. Prezident peýgamber diýip ber o näle diýip kime wagty diýen sen? Sen Allah'ın kim? Kur'an kulu mu? Şolar ýaly adamlar kän o? Ana naýdar o men? Häzir o kapýarno men görüp o kamp. Häzir şol adamlar köçede ýygnanmasa halkyň gowunam anamy boljak da bilýär. Tanymyň köpelmeňne de. Men pikirimçe şoň üçin bular açyny bilen aýagy galdy diýmek üçin gerek. Adamlar Türkmenistanyň edip oturan diýdim zor
kanunlarına karşı yeri gelenine yok şunun abi ıqlalaşam yok diýmeli. Misal üçin ne velayetler Aşgabatda falan oňa şo wagt etmelik biz. Şo wagt Türkmenistan hökümeti ondan bir sapa galýa özüne bäh diýe men şular ýalak diýe. Şeýle bir dünýäde gülki bolup biläjek adam diýe halkyň arasyna ornaşdyryp bilmeýi diýe. Başga ýurtdan hiç hem maşynyň reňkini ag etdirip bilmedi. Şu wagt içinde hiç bir döwlet maşynyň reňkiniň baryny aga boýadyp bilmedi. Şu wagt içinde hiç bir döwlet bir velayet neme bir paýtagty beýleki welaýetlaryň beýleki etraplaryň ulaglaryny salmazlyk ýalak samsyk nemeni etdirip bilmedi. Biz şoňa ruhsat berdik-a. Biz şoňun utulluk bilýänmi? Biz şoňun utulluk eýýäm. Şoňun biz sesini çıkarmazlyk bilen ýolly durup görüşenler bolly, postlarda onna munna ýöne şolaň ýanyna durmazlyk bilen, ijizlik görkezmek bilen, namartlyk görkezmek bilen biz şoňun usulluk aslında. Şoň üçin bireň ýanyna durmagyň nähili wajypdygyny düşünse düşü Türkmen halky. Biz bireýem agdyrlyk görkezýärdik. Biz bireň ýanyna duramyk. Ay maňa degmese miňle ýaşasyn. Ay meniň durmuşym gowy, men iritkede ýaşap ýörüm goşulma, nämetme, egoistimiz kän bizde. Egoistligam mara musulman dinine yer yok. Musulman dininde şunu diýe, İslam dininde eger özümizde musulman diýen bolsak, goňşuň atsa terka, sen dok bolsaň bizden dälsin diýe. Bu näme diýmek? Goňşuň başyna gelen dert seniň hem derdiň diýmek. Diýmek, goňşuň diýmek her kim bolup biler. Men Mar welaýatyna ýaşaýan bolsam, Ahal welaýatyna meniň goňşuýum, Lewap welaýatyna meniň goňşuýum, Daşowy welaýatyna meniň goňşuýum. Bolsa meniň edilýän öýümiň goňşusy diýmek däl ol. Ýurdun haýsy bir künjeginde nähil adalatsızlyk bolýan bolsa, zalimlik bolýan bolsa, şol meniň goňşuýum. Şol meniň hem başyma gelip biler diýmek. Biz näme diýäs? Biz özümiz bilýäs. Biz özümiz bilip ýaşaýas. Birini adar berip duran bolsa, ya polisiýada akidip elini gaňyryp akidip barýan bolsa, şoňa "Ey goýho, etme" diýem zok. Sebäbim nämemiş? Ay köçede çilim çekipdirmişin. Oň üçin kanunam ýok bolmasa, elini gaňyryp akidip barýarlar şonu. Aha, dura jany onu bir çilim çekip diýip bular ýaly dilýärmi? Bir intap ýaşy. Bir musulmançylyk bardyr. O şoň üçin şeýitmelmi diýilen ok. Katalaşka zor welip mindirip Türkmenistanyň Liboy ýerine köçede çilim çek, Katalaşka gelip zor bilen akitmeseler zat bilmedim. Ýok, men gitjek gel, daway kanun görkezdi, mindirip alyp gidýärler. Hani görkezdiň da şo taýda görkezdiň mertligiňi. Ýanyna duruň. Olar iki tanak bolup edýärler. Köplük bolsaňyz şol Katalaşkasyny düňdürip bolýar başyna. Ödem bir kanun ödem. Bolýar kanundan gelýän bolsa käşke. Onyal kanun ýok. Konstitusiýada da ýok, onyal kanun zatda da ýok. Açyk howada ýok çilim çekipmiş, ýok näme edipmiş, mindirip Katalaşka öýüne gidip barýan adam polisiýadan gözüni atjak. Tak što Aşgabatda işleýärdim da söýdüň aldymda. Aşgabatda işleýärdim, günne tokýadylar da propiska kağıdyň ýok, propiskaň ýok. Günne şo aporna gidip goýup şo taýda puluň alyp 50 manatyň, 100 manatyň alyp günne ay halik doýdum ha. Aýlygyma ýabarana ha. Aşgabatyň polisiýaryny eklemek boýnuma alla, ola hojalygyna men eklemeli boldum ha. Ama burgun canım men bagtiyarlyk diýip tek hawadaryň ýanyna aporna tonkudan söýgünýär ha. Anan maraň ha. Size ýalan maňa üçin apornyň içinde tonkudan söýgünýär şu ýokardaky oturan eçen. Eýnim ýuwaşşolýa boljak galo diýen. Edilýän zadyň bolsa et boljak gel men sapsym doýdum o sizden. Ola ahry birin ýürekçiden nälerdi? Bidem daý bala şulardan nida içinde oturun. Şu ýokarkylardan bidem daý balagyna aýdydy. Bide de buyruk gere bidem daý balydy. Lişni öz gözüm men ýandy. Gayrat et borlay diýdi. Dostken, düşmanken, bidem şu içimizde agdy bir ýalakdyr. Bidem bir-birimize düşman owdy. İstanbul, men bir zady geplesem bilmeýän geplemok. Administrativ kodeksin 179-njy maddasyny açdy oko. Nirlerde ruhsat berilýär, nirlerde ruhsat berilen ok ilki öwrün. Eger Türkmenistanda bir gadarantçylyk bar bolsa, hökmany suratda özüni asnawaniýasyny kanundan alyp gaýtmaly. Ay men diýdim, kanun şu taýda gadagan bolmaly diýip zat ýok.
Olam konstitusiyadan göz açarak aýtmaly. Yani çıkarılan kanunlarım konstitusiýaga gabat gelmeli. 179-njy madda aýdýar, Türkmenistanyň aeroportunyň, Türkmen Howa ýolları aeroportu bar, halkara aeroportuny Aşgabatda. Şoňum agdyndan 20 metr aralykda çilim çekip bilýän, 20 metrden aňarda diýär. Barhani 20 metr däl 200 metr geçip çekip görani Türkmenistanyň aeroportundan. Ola bir Aşgabatyň köçesi, ola tim bolýar. Tak što bir kanun yerlerde öz vazifesinden hıyanatçılıklı peýdalanyp oturanyny olary bolýa, olary kanun bolýa, olary hiç kim soramollar, hasabam soramollar ha. Biz ýaly görgüli daýhan, haçan bir kiçirek bir kanunçylykdan hakykatdan hem kanuny garşy gabat gelmeýän iş edäýände derrew çäresini görmeli. Awa bize de görmeli, dogry aýdýar. Türlü sekekde de bir yerden çık. Olar birinçiden görülmeli. Çünkü olur kanun gorumaly edalar. Arkadaşlar. Kanun gorumaly edara pozup otýar bizde. Burun bir dokument üçün polisiýa bardy mamena. Olam köçede çilim çekmeňe tutup gitdiler. Polisiýa jaýyna awurlar bile çilim çekýän wazyetini çykaryp bilen oklar, oňa näme diýjek? Ferhat, kanun diýilen zaty çıkaryan hökümet dogrymy? Meselem sen gündelik iýiçýän öýde iýiçýän dagyň zeytun diýeli, sen gündelik zeytun ýýän. Birden hökümet diýär, zeytun ağacyny kemmetin kesin diýär. Adamlarym näme diýär? Günde zeytuny kesmelimi ýa-da zeytuny gadagan edýän hökümet bilen görüşmelimi? Şu wagt köçe çıkanlar ýangyşmy ýoksa zeytun ağacyny kesýänler ýangyşmy? Конечно, karar çıkarýar, täze kanuny çıkarýan adamlar bilýärler. Kanunun karşısına bolyan adamlar var, şu kanunu boyun bolmajak adamlar. Näşe olaram bizler? Tebi bu adamlar öz kellesinden, öz bähbidine oturýarlar, kanun çıkarýarlar. Näme üçin biz buların kanununa boyun bolmaly? Olar özüne gerekli kanunlar çıkarýarlar. Kur'an-ı Kerim 1400 ýyl bundan azal inen kitap. Bir sanaga adam ýütkemedi şondan. Bir sanaga ýütkemedi. Öne konstitusiýa ol bu hemmesini ýütkedýärler. Adamlar tebi bular oturýarlar. Bizim durmuşymyzy oýnaýarlar, düşünýärmi? Şoň üçin bular ýaly haramdadylar bilen diňe görüşmeli. Olarda taktika şoda halkyň eli şunýarlara deňmesin. Bir gün paýoňa gytar, bir gün maşynyny gara diýip tutar. Bir gün çilimi ummatda, bir gün ýaňy ummatda, şo berwaşaga bolup gelmeli. İstadi illegmenlara. Siýasatda boşulmasyn niýede? Diňe şo eklenji bilen burnu ýerde bolsun, süýrünip geçsin. Inne planladyň düzörlü diýen ýertir ýene urda tapy. Kim bilýän näde bir ýerde okaýam o zatları. Bir daha hayran. Ýa-ni bir salam berdi, hoş geldiňiz. Kim? İslam Berdiýew. Selamünaleyküm vatandaşlar. Wa aleykum selam. Selam. Vatandaşlar, Aşgabat Türkmenistan'a bağlı değişli mi yoksa başka yere mi? Türkiye mi değişli? Amerika mı değişli? Aşgabat var, Dubay'a ya da Moskva değişti olaymadı. Moskva mı? Ne için akal, ne için Lebap, Marada, Şoğuz'un buraya girip bilen yok. Şoda, öz yurdumuzda bizi ayrı gayrı. Heni demedi otuyorlar o. Heni demedi otuyorlar. Eccanım şu diye, eccan elinizden gelse asman çekin diye. Bizim şulara var, asman çek görkezmesek de, şu Türkmen hükümeti kesipdin yan, eğer öz-özünden halkı silap başlasa, kesipdin yan şunu yapın. Şu bizi özümüz şuları silettırmasak, Türkmen halkı bir gün özünü siletmeyi başarmasa, şunu başarmalı biz. Şu kıyın da, yani şunu bir gün başarmalı biz. Şunu başarmasak, bize hiç saçanam silap olmak bolmayar. Şoň üçin biz üstümizden nämedir remmol kurlaýarlar, kellemde şänik döwýärler. Awa çağıran ol hol kabinetlerde gorkudup edenledip görürler. Bular bir gün hasap bermediler o diýip, ya bu halk bir gün agyrleşip aýagalar o diýip pikremeden oklar. Şenidem ýyl bolu 2024-nji ýyl, 2018-nji ýylda, 2017-nji ýylda Aziýada döwrüne girdiler. Velayet ulaglaryň Aşgabatda salmalýar diýilen, dillen verilen kanun. Şunun kanunum ýok. Gepleýärler kanun var diýip, kanunum ýok şunun. Kanun erkek bolsa çykaryp görpesinler. O nähili bolýar? Benim üçin Türkiýe, mesela Türkmenistana wizanyň ýatyrylanyny,
Türkmenistan vatandaşım yatırılanını meclisin kararı bilen yatırılanını duyurdular ha. Kararın nomorunu kendi paylaştılar TikTok'larda. O ne için Türkmenistan'ın prezidenti ya da meclisi Türkmenistan arada bir qadağançılık girdi ya ve onun kanununu görkezden oklar. O ne ilk kanun var yaray o sırmol. Sen onu halk üçün bir qadağançılık girdin diyor sen onun kanununu görkezden ok. Şunu için yekece adam çıksın Türkmenistan'ın velayet avtoğlu'nun Aşkabad'a salınma lerliği varadaki kanunun bir nutkucuğunu görkezsin. Yekece adam hükümeti gollayan adamlar şoňulen gelsin. Yekece adam Türkmenistan'ın uloğlu'nun ak renk boyamalı varadaki kanunu görkezsinler. Yekece adam birden dillen verilen kanunlar esasında yurttalandırılıyor. Ve şunu da kanun diyorlar. Kanunsuzluk adına kanunsuzluk ediyorlar. Kanunun adına yapıyorlar. Öyle kanunsuzluk ediyorlar onlarda. Ve modu hiç kim hasap veren yok. Hasap vereceğim olan yok. Vermeleri meydan yok. Çünkü Türkmen halkına filan yok. Türkmen halkı ayağı alan yok. Dizinin üstüne alan yok. Gıstiyara bardadi. Derroşuna uygunlaşmak bilen aydalı işsizlik bolyamy, kynçylyk görüp başlayamy. Derro her kim Türkiye ödýämi, ay menem Türkiye ödýek. Ya derro her kimin şol nira sür bir tarafa gidýän oda şoň bilen. Gelemen duroyunna şu terpirken ulil beylak parýawon men beylak görüşjege diýänimiz az. Şu nira bir kowtalar biz şoň uğruna gedip gör. Öňde bir stena goýdular, ay şu taýda stena walay diýdik de saga ya çepe gitdik. Biz şu stenadan geçjek bolup duramyk. Şu stenadan geçjek bolmaly biz. Şu stenan yumurmaly biz gaýtam. Şoňa da jaşmaly. Bolmasa biri o labirentin içinde aylar yürürler başmaly. Düşdüňiz? Bir gün hökümet magazynine nowata goýarlar. Bir gün viza kartyny oçurunda durur. Bir gün daşarurda Türkiye biletini oçurunda durur. Bir gün yine bir zat çıkar onu idin. Zagran pasporta goýarlar. Zagran pasportta durur. Şey deriyorlar bizi bular. Oynar yürürler. Şuna yukarıdan teressen yürütü edilýänine de göz yetirse bolýar. Aleykümselam ve rahmetullahi. Tak što Türkmen halkı öz sylagyny öz gazanyp almaly. Mene dogry maýdaýynda şu Türkmen halkı bir gedejek aýagyny alyp görkezsin. Ünden soň yekece diktatorun bizim başına da gelip bileceğine göz yetirer öýdüm. Yekece adam diktator bolup bilerini pikir eder öýdüm. Gaýdybam bolmaýar. Ýöne şu bir gedejek Türkmen halkı görkezmeli. Aynen koşaydı ya. Köpdäl 50 sany 100 sany bolsa ýeter, emmesi gider. Gülnur dip bir var, şu goşdun bolun gelmedi. Yo, ayna dip bir goşulaty gelýär. Ayna. Bir mun. Ha o. Boldy alaýyn onu. Innemçili moçura durýar. Awo. Çilime durursunuz. Bakana kene ya un no durup geçersiniz. Öz aýlygyňyzy sizi no durup alır ya. Onun başka näme garaşýaňyz o. Sen öz aýlygyň üçin bankamada onunla durup urşup diýje saat 3'te bankamada gitdiňiz ha ýalanmy watandaşlar. Dangdana çenli durdunuz ha. Olamın bir öňdäki 20 tane adama yetdi. İzakalara yeni yetmedi. Bana dowam edýärler hala. Ya men aýdýanlar şu interneti inkognitodan açsa halka işi köpür bir ponur bol ýagdaýyň bollugundan halka düdet adam temine işi ýok. Halk çoňuna işi ýok. Koňa da düşünen oklar. Şolar ýatsam, oklar. Daşyň 30.000 tane ahran ýüşürip sakladyp ödüň götüň dukkullyda getip börenden spakoyna geday halkyň alkyşynarlar. Ýa. Näme üçin vatandaşlar alyp ýaşap bolýarka? Gaýtam gowy işler edip taryhyda gyzylan harplar bilen adyny ýazýarka. Tert işler edip börler. Tert işler edip börler. Vatandaşlar tarihte da bolup durşul adamlar men toğra berýärdim näme üçin şunýar bolup dur. Faraonlar da diýärdim bolun. Ha nädir bizde bolup. Vatandaşlar Aýdyra. Menin çağım Türkmenistan'da kesel. Daşarur'da çıkmalı. Ben gidip nereden dolar alayım? Daşarur'da manat yürümez ha. Nereden dolar alayım? Diyelim ki 10.000 dolar masrafı var. 10.000 dolar çıktıcısı var çağının. 10.000 doları ben bankaya gidip alsam banka veriyor bana.
İsa Demir'in Bunlar yedirlik yok, kolay var. Sağlık Ministerliği senin diye manat töleyen olun niye? O da şuruttaki balnita töleyen diye. Oğlum mara tidini karaldı böyle. Oğlum senin hükümette öyle bir işleyen olmalı. Şu girdiğin manadının karşılığını görkediyen olmalı. Oy, sen $10.000 tölecek olsan, o 500 manatlı galyan olsan, sen onu görkecek olsan, ne için manat gerek olmaz. Ya, ertek hovuz. Alo, sesim Arkadaşlar geliyor mu? grup çay vermeye şey aldılar. Doğru. Hoş geldiniz aynı. Geliyor aynen, Hoş hoş bulduk. geldiniz. Bir daha sorusam da oluyor ama Türkçe gepleşen düşünüyorsunuz mu? Düşünüyor. Ya bu kadar haklarımızı yiyorlar, hayatımızı karartıyorlar. Önce Niyazov, ben mesela 82 doğumluyum. Çocukluğumu Niyazov mahvetti, gençliğimi Berdi Muhammedovlar mahvetti. Atası. Diyorum ki yani bunca halk, hepimiz, yani hayatımız mahvolmuş durumdayız. Yani ne çocukluğumuzu yaşayabildik, ne istediğimiz mesleğin sahibi olabildik, ne okuyabildik, ne işe girebildik. Yani tüm milletçe hayatımız mahvolmuş durumda. Ya biz neden bunları İnsan Hakları Mahkemesi'ne vermiyoruz? Hali men şonu bellak geçtim, onu delil bilen eltip bilyat. Mesela ben Nur aytdım ha, demokrasiyat bolan yurtları pasolosluğa tutayık medyatına delil hükümüne gidip böyle arda şikayetimi öngürtü konsolosluğa yetiriyat. Konsolosluğun biri dinlemeyenliğin hakkında delilimi de eltiyat. Ondan sonra dünya mahkemesine zahidip böyle yuvaşça dönüyorsun, bir vade değil. Bir vade hiç kimim dağıtına azadın demokrasiyat bolan yurtlarda o dağıtı getip böyle yuvaşça dönüyorsun. Zatları satın alınan olaymasa satın alyalar ağam sodatdan hemmesine satın alyaşlar var ha. Ona da hak veriyorum. Yani yeni sessizlik de, yine biz şu masıvı yağdaydı, ne aylık görküdüm, yine seyredin. Belarusya'nın halkının, şu Belarusya Lukashenko prezidentliğe saylanan doğrunu, şunun opozisyonerine men adı neydi? Tikhanovski. Şonu gollu verip 100.000'lerce adam protest ettiler olin, inni şonu şu an Avrupa devletleri bilen Amerika devletleri tasdikladı. Şonça adamını türme represe edenli sebepli şu an şol neme katnaşanlığın hudeden Lüboy Belarus halkına, vatandaşına sığınma berilip dur. Türkmenlere gedek geliyor olin, siz ne için daşar yurtta kanız başladınız? Ne için yurdun içinde etmediniz? Bunların satın alınan yer olup görünüyor hakikaten. Onu siz ne için dıma oturdunuz? Yollar yapan vakti bir devletin başkanı, hükümdarı 2 yıllap, 2,5 yıllap öz vatandaşını yurduna koyvermedi ve siz dıma oturdunuz. Ve sizin kendi haklı ol ya, dışarıda görüştün eğer şunu yalı olan olsa, bu da şu asnavani hükmünü Türkmen halkının şuun içinde bir masıva yağdaydı, protest neydi, bildirmeyenliğini görközük oluyorlar. Aha o, gılsından gağından tuturan, didim doğru hükümdar bir yurtta ayağa kaldırmayan olsa ahud olup oluyor mu onu Demirgazık Karaya'da şeyle hiç kim protest etmedi şuun içinde Demirgazık Karaya'da. Onu Demirgazık Karaya'ya ingo yurdunla gidelim Demirgazık Karaya'da yaşayalım onunla. Yo no ara peret halkın el darbe olup bolan oldu olun sonra Ya Demirgazık Karaya'da da yani adını yazıp bilmeyen üniversiteye giremiyor mesela. Bizde o maskaracılıklar da var ya. O overluklar oynamana olan o kosa pullar uyuşur sonyalar dağıdı yapmak için giden pul veriyorlar o. Ola overluklar en için basıl ya. Benim sonun şu hölün yani menne delili yok ki onu men şonu alay. Çünkü Avrupa'da da yukarılarda krişalarda korrupsiyon bardığını adda kendi. Ba ne Avrupa'da korrupsiyon ba. Avrupa'da korrupsiyon ba. Bilemem ya merak ettim. Adını yazıp bilmeyenler üniversiteye giriyor dediniz ya siz. Hava. O adını yazıp bilmeyenler üniversiteye giriyor, ertirgüsün muhallim oluyor ya da bir işgari oluyor değil mi yani işe giriyor. Minister oluyorlar, kembe oluyorlar, seni beni öldürüyorlar, hakkımızı, hukukumuzu talep etsek öldürüyorlar. Ya olur hiç tamam, kembe olsun,
muallim olya. olsun, Muallim ol. dinle barmut. Yani o ne amma Muallim olsa olan olsun senin öyle. çağına näme terbiye berip, senin çağına näme öğretiyor? Şunu ayt bana. Lapuhlar şu meditsina almalılar. Şu öz gücünü geçirilmediği meditsina almalılar. Yarım Senin doktor çağın diye 10 canı ýaly bolýar. nedir diye, yarım mollada diye dini nedir diye. Şoň üçin känişdiga balnitsa öz ayağı bilenjik girip tawut bolup çykanlar känişdiga. Girdi ayağı bilenjik girdi, sağ bölmeni sağdyny operasiýa girdi. Ýa-da şo taýda bir diagnostika goýdular. İlka bir diagnostika goýdular, soň o däle kena diýip başga dermanlar berip başladylar. Soň üçüncüge degem ýene ütgetdiler. Ahyrda onuň o ýalňyş dermanlar öldürýär adamyny. Sağ adamyny öldürýär, O ýalňyş. hiç o tanışlamın bir operasiýa bolu içinde bir şefka attıra. O gaýşýal gassarlayan o näme diýjek? Ya, Täzen rentgen etdi ağrıya, diye rentgen etdi ala içinde şöýeti. Öktü dobras galtyn. Häzirden şu brazy 15 milyon aýlyk berýän. 15 milyon 20 milyon bilen günüň eklep bolýam o taýda. Taň öýlendirip bolýamy, ýa jaý salyp bolýamy, ýa bir ulugjuk minmesinmi ýani, bir at solupdyr, ýylyň kyn nemesin okapdyr. Al ýa-da min ýa-da git ýa ol. Neme Amerikalara, Ýewropalara işe gaýdy. Berk gele 3000 euro, 5000 euro bir aýda ýa maşina alýar. Şu aýt gel 3000 euro aýlyk berýärler. 3000 euro men ýen 2012 maşina alýan sen. Bir ýyl işlesen açyn bolup paket Tesla minýän sen. Şu aýda. Brach menniten. Paket Tesla minýän ýene urdat minýän. Ondan sen şu Türkmenistanda durarmyň, işlärmiň. Ol pet aýlyk bermek diýmek, halky pet ýagdaýda taklamak diýmek. Ol sen şahsy kultuňy ýaşad ýa. Ýöne oňa derek bilimli adamlarlaryň daşary ýurda gaçyp gitmegine sebäp bolýar. Yo, proýekt da aslında. Böldüm bak 2021'de menin doğanımın oğlu Abdüşkür'de işleyeti. Grip aşısından öldü. 32 yaşındaki 32 yaşındaki oğlun grip aşısından öldü. Öyle şonu mecbur ettiler gerek, mecburlap, zorlap urdular gerek. Evet, zordan urdular. Merekelerini özlerçe 7'sine çelli verdiler, ondan sonra hiç sağdan vermediler. 2 çağısı vardı. Menin bazada yaşayan yerimde ağam bana 70 gün sonra ağam öldü menin. İçine alıp. Bu kolunu vururlar, gatken adam var. Ondan sonra yüreği bulanıp, nemedip, ütkap, sonundan dünyadan ötüp gittiler maşgalasını nemedip. Gatken adam var, zor bilen ettiler. O adam şoň üstünde Ýewropada bir giden adamlar köçelere çıkıp protest ettiler. Bir etçek gel, bir edem zok deyip. Ettirmediler hem daşa. Etmediler. Bize olun, yine diktaturan neticesi. Dıma oturdun, zulüm hemmeňize dengelli. Çünkü sen dımdın. Görüşmelerini görüşmedin, gollu vermelerini gollu. Ertirem kim bilýär, yine şunu ýalbırda çıkar. Diktatura ay maňa degmeýän ýylan müňil ýaşatyn diýdin. Ýankyýalak umum bir kanun çykardy, hemme kişi şol kol almalydy. Seni mal allyň, öllüň gitdiň. Toýs senin gaçyp gutuljak ýeriň ýok. Şolarda düşünmek üçin ol professor bolmak gerek. Hala. Abdüşkür'ün var, uzadılar, geldilerden 2 merekesini verdiler, ondan sonra vermediler. 60 gün sonra doğan öldü, erkek doğan öldü. Hiç saadet bilmediler Türkmenistan'da. Vallahi menem bir da göz getirdim. Şo wagt ýollar ýapylanyny Dubaýdadım. Allah tagalla meniň daşary urtakam Hasan meter gözüm açdy. Allaha müňde bir şükür. Näme boldy? Şol ýollar ýapyp wagty 60 näçe oğlany wefat edenle şolara gitmede. Bä diýdim, bu hökümet diýdim, gözünde diýdim 50 adam, 100 adam, 300 adam hiç da deken bolar üçin diýdim. Senäni urjan diýdim. Diýersine ýe çykmadyk, ölsine ýe çykýam Türkmenistan. Ölsem hem diýdim şu taýda gömülýän sen diýdim. Häzir diýdim Hudaý saklasyn diýdim. Agyr hassa bolup ýatan bolsam diýdim. Menem ilçihana ýututsam diýdim. Meni gaýrat edin, insan kommunudumda, insan sagadymda öýümdäkiler görürsün bilýär, çağalam görürsün bilýär diýsem, etjek gäleken o. Sen şu wagt ölüme terk edilen adam sen diýdim dänim. Men beýdip antatjak bilen öljek gälýdim. Görüşüp öljek diýdim ölýänem bolsam. Maňa da gorkudan bolýarlar saňa odan nepe garaşýa, plan garaşýa. Sen o
Ölümden gorkamyz sen o denne päň näme O denne päň näme Biz bu videoda 2 gün soň aýlanjak bolsak, ýylymyz aýlanmagy çıkmadyk. Biz zaten Sovyetler'de aldıktan sonra millet olarak öldük ya. Yani men näme keypini etdim şonu tu İstanbul'a kam. Aeroporda barıp adamlar inatida Allah oturlar. İnhater edin Türkmenistan'dan reis gelip otur adamlar düşüp otur. Yol yapıp dip size Allah oturlar dip keypine men barıp şonu İstanbul'a özüm şok içine de girip bolan oktu biledin olmasa. Şonam bir hiljek mahinatsızlık edip girdim danim. Efir açtım on sırada ahranikler geldi, zatlar geldi meni çıkaracak bollar. Çıkarsalar meni daşarda durup ettim. Keypine edem ol. Görün o hökümetiniz tanan, siz Allah otur diye ettim şonu. Siz Allah yadım. Bağışçılar Dubai'ye gidip gelip dur, yegenler Antalya'ya gelip inşal gidip dur. Sizler olun çağağınızı görmeyene dar oldunuz. Şu vardı videolar açıktı mı? Öğüne eceti geldi olun çağağları ılgap var, pucoklap, ağlap. Videolar yönü paylaşılan okşodatlar. Şu derece getirirli halk. Şu derece. Bunun da hiç kimin günahı yok. Hiç kimin. Cevap kerem yok. Tutuş halk derecesinde bir işi dur. Ve bunun da arkadağımız, milli liderimiz günah kerem değil. Gaytam ol henidem arkadağ. Henidem kahraman gaytam. On gaytam kahraman adını akyalar onu. Aşağımız diyorlar onu. Yıl 2010 arkadağımı da. Bırak diyecekte yıl 2012'de bilýän bolsaňyz Gres'te çäre geçipdi. Şonu prezident Akranan maşyny 13-14 çağan öldürtdi. Dangdan 5'te gidip barýaka. Şo taýda näçe cenaza baka, cenazeler ýola goýup çäre dowam etmesine dowam etdi. Belki eşitensiňiz 2012'de Gres'te. Bolly, gatdy dogry aýdýan bolly. Awo, ýöne men edil şu wagt paýdan informasiýany şu wagt senden eşitýän. Şo derejemi bularyndy, şo derejemi. Şol cenazalar Ço çağalan yani bize de özümüz vardı. Kova şu Bayramal Türkmen Türk'ten 3. mektebe geçti. Biz görevli olup gidipdik şu vat. Çare dedik. Dangdan 5'te zadı akranat kakık geçikti diye neyse çağı var yaklaşık. Cesetlerini gıra koyup çare devam etti. Çare'de son şu cesetleri izah koyup çare devam etti. Çare'de son şu cesetleri izah koyup çare devam etti. Mikrofon yapay da Gülnur. Men yadıma düşýär. Şu vakadan soň şu mektebin molumlaryny çağırıp kimsi de şu kara çıkarmaly diýip şomonlaram füýrapdyrlar diýip eşitdim. Şu vakada direktorlar işten aýryldy bilýänmen. Direktorlarym işten aýryldy. Hawa size kim diýse maýdy bir garan o çıkarmaly diýip. Ýok olar ýal buyruk ofiçialny gelen ok siz näme üçin şu çara çağalary çıkardyňyz dangdan sagat ödem 5'te 6'da ala garankyda bolýa, oňam üstünden maşin gün talpaň üstünden maşin geçidýär o. Bayramal etrafy mektebiniň çağalaryny ötdüre ýadım demeň tek. Bizden yaklaşık 20-30 metre öňümizde boldy waka. Ceren Gurbangulu doktorçuluğu östürmedi, biz yatkın östürdü. Oğlalar şimdi uzatma onu insan hakları. Sana bilýän. Meni duýýaňyz mı? Awo. İnsan Hakları Mahkemesi'ne vermeyi hiç düşünmüyor musunuz? Yani olmaz mı diyorsunuz? İnsan Hakları Mahkemesi'ne de şoň prosedurasyny öwrenmeli, şoň üstünde işleyen bir advokat tapmaly. Şoňa nähil deliller gerek, biram aşaňa gol gerek, näme gerek, şo zatlaryny, şertlerini öwrenmeli. Yani distriktsinde şonu etmeli. Dogry aýdýan önemen İnsan hakları uğruna görüşen halkara kurumalımız var da bizim pravazaşitniklerimiz eşit oturanlar deyip umid edilen şu zatları şunu aydınlattığınızı. Yani şoların birinci oçur etmeye gerekler şu zatlar var arada da. Çünkü kâvir edaralara YouTube resmi bir kurumu da olmalı. Birazcık şu dünya suudi oyuncak suud derler. Kadir men barsam yuridik şahsiyet olman fizik şahıs bolup barsam kabul edýärmi? Onu men bilemok. Yani çünkü fizik şahıslaryň edip biljek zady bar, biram yuridik şahslar etmeye gerek. Awo. Oňadan biz elbetde meni gözüňiz tutýan geljekde juda bolmasa yuridik şahs bolup men derine açdym Türkiýede. Şol uje yuridik litsa bolup gidýär. Fizik şahs bolsaň hökümet edaralaryna barýaňam bolan seni alan oklar, seni primat eden oklar. Anladım. Ya buna bir çare bulunması lazım yani.
Ya bir me demeyi yasakladılar. Sadece yasaklanmadık tek şey kaldı. Yani iki ayak üzerinde yürüyebiliyoruz. Ya bir gün onu da yasaklarsalar 4 ayak üzerinde yürüyeceğiz. Gatı Ondan doğru yani. hesapla saat ondan sonra gezip olanak dedi. Yani bir çare düşünün madem yola çıkmışsınız. Bir çare düşünün. Ben de elimden geleni yaparım. Yani sana da bu düşüyor. Sen de bunu yap derseniz ben de yaparım. Ben bittim ya. Ben ne çocukluğumu yaşayabildim, ne sevdiğim mesleğin sahibi olabildim, ne gençliğimi yaşayabildim. En son geldim burada yatalak hastaların bokunu yıkayarak hayatımı yaşıyorum. Yani. İnsan Hakları Mahkemesi men anlatayın. Birinci yuridik zat yani şak. Bir yuridik zat yapsanız. Gülnur mikrofon yapayda. Aha. Belli bir yuridik zat ya şahs fizik bolan ok. Yuridik advokatın gerek. Belli bir derecede delil isteýärler. O delilin gerek. İň esasan halkın sana bolan canlı ýaýnaky golu gerek. Oň näçe tane adam tanıdym, men bilem ok dawa wara ýetke. Mesela 1000 adammy, 5000 adammy, 10.000 adammy. O derecede golu gerek. Ondan sen dawa sen açmana hakkın var. Anladım. Bir gün eğer böyle bir yola başvurursanız bana da derseniz ki senin de payına bunu düşüyor, bunu yapmak zorundasın derseniz ben de elimden geleni yaparım, bilginiz olsun. Yo, ona petisiyalar var da Change.org diýip saytlar var. Şo taýlarda petisiyalar gurunolýar we näçe sansa gurunolýar. Şoňa watandaşlarymyzdan aktivist görkezäň ana şo taýyk baryp bir internet poçtaňyzy bilen anonim ýagdaýda da ses berip bilýäňiz. Şoňa gol çekip bilýäňiz diýärse, adam görkezilsinmi, görkezilmesinmi diýibem sonra ýa. Görkezilmesin diýsen görkezilen ok. Ýöne şol kabul edilýär bolun. Şoňa da biziň ýyleşlerimiz aktivist görkezilen ok. Gynan Mazur, men özümem var gaçak hazır, oturum iznimem yok. Men eýem kim olduğumu, nereden çıktığımı, hem zadı, nerede oturanımı ameyyem tespit edendirler bunca aydan zadından sonra da. Bugün yakalanıp gidersem derler gazana basıp kaynadıp yerler beni de. Eğer gitmesem, yani sizler bir şey önerirseniz, bir yola başvurursanız ben de katkıda bulunabilirim ama bu dediklerinizle uğraşamam çünkü orta bilimliyim. Orta bilimliyim, bir de dışarıya çıkıp dolaşamıyorum bile. Yani sağlık sorunlarım da var. Ama deseniz ki abla bugün gel biz böyle bir şey yapıyoruz. Yani imza mı lazım, protesto gösterisi mi lazım, ben gelirim. Şu zatlar dinläp oturan ýyleşlerimiz negiňiz ağırsyn o. Yani bir aýallygyny bir alat çıkkansyz ýagdaýda galanlygyny gurrun görüp otur we şular ýalak müňlerçe masal berip bolýar. Ve şuň üçin hem heriňiz ýüküň aşagyna eliňiz goýup bir ýerinden tutmalyňyz. Indi haçan özüňiz düşünürsiňiz şoňa. Bir jogap Biz millet olarak susmaya devam edersek iki ayak üzerinde yürümeyi de yasaklayacaklar. Bir o kaldı. Sonra 4 ayak üzerinde yürüyeceğiz köpek gibi. Bir o kaldı. Nurişka Pahir ýönemöne anekdot çykaryp aýtmandyr şonu 90-njy ýyllarda aýtdy şonu. Asfaltda diýe bir afser neme ýüzdürýär bolun ýa ýüzüp barýasy bolun içinden bir sonra görýär diýe. Ey näme üçin biz ýüzüp barýasaý diýdi bolun ýa. Ýüzü berdi diýe. Çüm diýse näçek diýer. Ýara şonu ýaly asfaltda çüm diýseler çümörsiňem diýer asfaltda. Şoň üçin degirdim otursaň çümdürýärler hem bizi. Taýgan biz şondan ütköşük däl, ölseň ölüň şo aýsy ýurtda şonuň galyp otur. Bir gyýyk bag edip zordan käbir zatlaryň hakkyny alyp bildik aktivistler bolup bolýar olam ýeterlik däl ha, ýeterlik däl. Ýa-da näçin bolu prinsipa gidip emeden oktur köpsadi. Etmän geçsin o şunun bir ederine da garaşam oklaý mene. Pasport indi bermän geçsin o. Al şu pasportu Allah götüňe sok diýesim gelýär wara. Boşat postu diýesim gelýär indi men şoňa. Boşat postu. Sen halk üçin gelmänsiň, öz bäkbetiň üçin gelipsiň diýesim gelýär. Etmän geç şo indiň soň bermän geç şo pasportu. Açman geç şo halkyň öňüni. İşlemäne, telekeçilere oňa golluw bermän geç. Inni edeniňem gerek gelsin. Diňe siz telewizorda owadan gurulaýaňyz. Praktikada 180 gradus tersine edýäňiz diýip. Bularyň baryny boşatyp çykmaly bir halk bolup. Çünkü ýeketek iň ýokary wekil halk
Iň ýokary organ halk ýurtda şu kanundan hem konstitusiýadan hem ýokarda durýar şu halk. Konstitusiýadan hem ýokarda durýar. Eger konstitusiýa bir zat diýen bolsa, şoň terzin etmäge tutuş halk golum hakymyz bar. Eger konstitusiýa diýse ki, mundan beýle prezident tankit etmelerli konstitusiýa madda sokmak kynmy? Kyn näle? Prezident tankit etmek gadagan niýetde. Endi konstitusiýada bar diýip oturmalymy halk? Ýok. Alagadan halk bolup şonu. İtiraz etme hakkımız var. Конечно. Yani konstitusiýada bara biziň hukuklarymyz. Haýsy birini alyp bilýäs? Ýygnaşmak adatlygy bar. Haçan ýygnaşmak adatlygyny peýdalanıp gördük biz. Tankit etmek, geplemek adatlygymyz bar. Haýsyny ulany bildik. Bolan näme konstitusiýada ýazylandy? Bize gedek gelende, halka değişiklik gedek gelende biram ýok. Öldürne gedek gelende de bar. Bar mysal üçin Türkmenistanyň prezidentiniň maşgalasy Türkmenistanyň merkezi budjet tarapyndan garşylanýandyr diýe. Ejen gön sırada güýje girýär, gör garşylaýarlar şonu. Gör garşylaýarlar onu. Ýöreýär şo güýj, şo kanun ýöreýär. Prezidente değişiklik kanunlar. Halka değişiklik kanunyň biram ýören ok. Olar ýal konstitusiýa agyna keýnmenen mara şatlyk şeýiň aýtýar. Az önce Türkçe konuşuyordum. Tamam oğlanlar o zaman Aç sesini. Az önce Türkçe konuşuyordum. Türkçe konuşuyorum zaten. O bir ayarlawymyz bardy. Ina men mun ýala edip bakýarny. Bir Alzheimer bir daýda seredýän video görüpdim. Taşyndan çıkýardy, urýardy, ýençýärdi. O daýdamyzyň özüne bir bakyjy gerek bolýan, ol bir ýurtda bakyjy görýär. Biziň türkmen ejelerimiziň, mamalarymyzyň, garalarymyzyň bakyjy kim bolmaly? Hani bize başga ýurtlanky bolýarsa, biziňkilerki kim bolmaly? O öz gyýdy çagasy mejbur eklen üçin daşary ýurda gidip görä. Şo öýünde bolsa, şolam kömegi degijek kim bolmasa. Politika. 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 Aynen aşağıdan mikrofonu yapaýaň nemesi ýok öz araňyzda. Birinci gezek o düşünemok. TikTok'a düşünemok men maňyla gara. Yani yok vatandaşlar. Agdy birlik bilen yok many torupda bir neme yeter. Bu halk bu ýola düşen bolsa ýyzyna gaýtmaz. Tagam ýyzyna gaýdanda da gowluk ýok ýyza. Ay boray. Aw men goýjagay, ay men şoňa goşulmaýyn diýeniň bilen o taýda da gowluk ýok. Tagam Mandan beter gaýta. Aw götü daşa degen, götü ýere degenden soň in hoply adam kimdir diýse ýitirer zady ýokdur diýär, şol adamlardyr diýär. Şu ýitirer adam ýok tagam. Şo derejäge getirdiler. Ýaşaýşymyz, ne ýaşaýşa meňde ne sosial durmuşymyz bar. Ne ýylleňine dünýä gezelenje edip bilýär, ýurt gezip bilýär, ýylleňine. Aýtyňyz bir soňky 10 ýylyň dowamynda bu Gurban Gül geçen bäri ýa ondan öň tapaw diýip 30 ýylyň dowamynda diýinler. 5 ýyl gazetçilara gidip 2 hepden dinjaldyňyzmy maşgala bolup. Hana aýdyňany tutuş dünýä edýär şonu. Haýtyňyz edi bildiňiz ho. Ay bir haram, hor para, hor adamlar badyr şu neme ýakyn şolar eden bolmasa halkyň köp bölegi şonu edi bilen ok. Git Antalya bar. İngolmanly Russiýadan ýöneköý watandaş öýüniň aboýam ýok. Şolaram gelip dinjalyp bilen İngolmanly. Biz edi bilýäsmi? Edi bilen dowa. Onuň şoňa ýaşaýyş diýmelmi biz? Şoňa ýaşaýyş diýmelmi biz? Gelin bir dinjalyp bilmeýän bolsaň, bir ýurt gezip bilmeýän bolsaňyz, pasportyň ne pasport ol, ne gymmaty bar oňa. Bir dünýä boýunça ýalňyşmasam 14 sanak ýurda vizasyz ýagdaýda girmäne ruhsat berilýär. Kime gerek bolsaň o pasport? Şonda da şo pasportdan bir de köp görüp, bir de bermän otyrlar, öz halkyna bermän otyrlar. Olam şol daşary ýurtlarda işläp gazanmak üçin gerekli, dokument üçin gerekli. Şo mollan aýdan ýadyma düşdi-de, sen diýä ýurdun içinde diýä, onu näledim, bunu näledim diýä, daşary ýurtda da diýä iň köp jenaýat işedýän ýene türkmenlerimiz bolup dur. O daşary ýurtda da owurlygy, jümürlügi diýä. Eşe owurlygy, jübürlügi girmegine sebäp bolan zat dokument. Şu dokumentsizlik şonu şo derejä ertdi. Dokumenti normalny bolup duran adam
Ansadan saat şolar ýaly kriminal işlere giren ok. Dokumentsiz adamdan her zada garaşy ber. Çünkü tagam men ýa indi gitsem diýe deport bolýan çykyp bilem ok diýdi. Şol adamdan köpsi ýa alkaş bolýa, ýa narkoman bolýa, ýa başga uğurluk jumruluga garşy ýa. Çünkü dokumenti ýok, nädip işlesin ol, köçä çykyp. Ondan ansa deklenje geçip başlaýar şol. O narkotrafiklere goşulýar. O alıp satıp şeydip pul kazanacak bolýar. Ýalňyş ýollara gidip başlaýar. Dokumentsizlik itekleýär şonu. Dokumentsizlik. Häzir dokumentim bar bolsa, hak bolojny turdawy wiza bilen işläp bilýän bolsam, kim girsin onu ýalyk bolgusuz zatlara. Düşünen oklar aşağınaky sebäpleri soňam çykyp, ýylyň öňüne çykyp, aýana ýurdun içinde siz nägelerge bolýaňyz, onu muny günäkärligiňiz, daşarutda näme üçin çuat Türkiýedäki iň köp dokumentsiz halk türkmenler, dokumentsizler. Özbekleriň iň bolmanda 3 ay wizasyz gelip gidibilýärler. Türkmenleriň bir aýam ýok, üstesine de bir giden pul berip turistik wiza bilen gelýärler. Bir aýam ýok, üstesine de on zaman berip turistik wiza bilen gelýärler. Mikrofon ýa-faýda. Öldür. Ýanglan ýa-da sesim. Evet. Bir aylyk wiza bilen gelende näme bolýar? Bir aylyk wiza bilen Turkiýa gelende sen ikamete başvurýan we şu bir aýyň içinde sana atkaz gelen ýagdaýyna awtomatik ýagdaýda sen gatşak ýagdaýa düşýän. Seni ýem ýene täzeden başvurup täzeden emetjek bolsaň, onu seret. Onda näme bolýar? Sen gitmeli bolýan, daşarurda giriş çykyş etmeli bolýan, ýene bir giden rasxod etmeli bolýan. Ona edesi gelen ok pul ýok köp kişide. Şonuň üçin 3 aylyk bolanlygyny, iň bolmany men gatşak gyrga almaýyn diýip belki ýygyna gider. O gatşak almajak bolup bir çykalga tapar. O bir aýyň içinde senin tek dokumentin başvuruň jogabam gelen o antak. Jogaby gelýänçä sen gatşak ýagdaýa düşýän aten. Görýäňizmi? Bizi öwdem türkmenleri düzülen sistema şeýle bir agyr sistema da görgüli işlejek, eklenjek bolun şoňa da ýol ýok. Şoňa da ýol ýok. Görgüli şu eklenje edip işlejek bolun. Şoňa da bir erkanalyk ýok. Ya pasportynyň soragy torýa, ya pasportyny ýitirýär, ýene Türkmenistana gitmeli bolýar. Ýene çykdaş etmeli bolýar. Ýylyň ýarsyny ýa-da 3-den 2-sini ya dokument ya gidip gelmek diýip ýene ýygyna harajat edýär. Olam intak 10K işlerini. Abaram iş tapýança işledik gedip kösönüp gelýän wagty bar. Ay borda. Türkmen halky şoň üçin özüňiz syýlaýan bolsaňyz özüňizi başgasyndan hantama bolmaň, özüňiz öz aýaňyzda durmagy öwreniň. Näýleliňizi 29-njy iýuny görkezin watandaşlar. Taýdadan futbol görüp oturlar. Ana bizden başga şeýdi futbol görüp pedal edip durmuşyny ýaşap berenam ýok. Dertli hemmemiz. Futbol görmäni ellegen Türkmen görgüliň. Edecek daha çok başka. Hava diňe iş gözläp berendir ýa. Ýenedir. Ya hayran. Yani Türkiýany geçtiň, Türkiýanyň daşynda Rossiýada, Belarusiýada, Täjikistanda, Azerbaýjanda, hatta Ýewropa ýurtlarynyň bir näçetini artık Türkmenistan raýatlar kaçak kalmany başlady yani. Bez dokument, bez wiza. Bu diýmem şu bolýar. Türkmenistan raýatlarynyň şu daşary ýurtdaky bolanyň ortalamy %30-%40 şu bez dokument gezip ber bolýan ýurdundan. Görýärmi? Ondan nädip ýankyly işlere goşulmasyn. Nädip goşulmasyn şonu ýazat. Şonu ýaly adamlar goşulýar da iň soňunda. Tagam tutulsam men deport bolýan diýip edýärler o. Yitirjek istadi ýok da barza da yitiren adam. Hawa? İşläwem görýär olar. İşläwem görýär olar. Bez dokumentlerini bilen onam bolýar. Bez dokumentlerini bilen wara türkler ad gön bolýar. Yani dogry aýtsam özüm musulman halk diýýärsa bolun. Şu bez dokumentlerini bilse bermeli pulunyň ýarsyny berýär, ýa beren ok. Bar nire ardan aýtsaň şoňa aýt diýär. Olam bolsaň gahary gelýär. Şantaj etdiler da. Hawa.
Ay ondan men niye birinden ikisinden ağdıyan ya ondan soň işem gözläne ondan soň ýanky nelegal zatlara baş goşýar gahar edip ara geçmeli bolýar. Soňam ay ha daşary ýurtda da biziň türkmenlerimiň köp jenaýata goşulýar. Ay özüňi düzet nämet. Sen berilki eline mümkinçilik ber işlemene, dokumenti düzü bolsun, emmedar düzü bolsun. Yani şoň üçin wara. Ýylda näme bar agam diýe, Aýdaý Nuranna diýe. Jumaşka. 29-njy iýun hepdeniň şenbe güni, şu hepdeniň 6-njy güni. Esasanam Türkmenistanyň içindäki illeşmede köpçüliklöýün näýilik bildirilýär. Köpçüliklöýün näýilik bildirilýär. Goý köpçüliklöýün görkezeliň. Bir gezejik bir köpçüliklöýün massawy ýagdaýda arda şikayet edeliň. Şu bolýan zatlardan her kimiň bir problemasy bar, aýtmakdan çekinmesin. Hökmany suratda gatnaşsyn diýdik. Yani Türkmen halky diýip bir halkyň badygyny ýatladylyň. Biziň şu demal ýanlygymyzda biziň problemamyzyň bardygyny görkezeliň. Onsoň halk ýurdun polisiýasyndan ham sanyken, waýanysyndan ham sanyken, ministrlerinden ham sanyken biz sany köplük bilen ýeňmelýärmiz şu. Köplük bilen. Halk bolmasa Yani- hökümet bolmady, ýöne biz öz barlygymyzy görkezip bilemdik bolar ala. O kaçtwa we kaliçtwa diýip bir zat bar da. Bizde kaçtwa bolmaly, hawa ýöne kaliçtwa da bolmaly bizde. Şu kaliçtwa ýok bizde häzir. Asnawny ýagdaýda ay şu ay men günüm gowy ýa-da men gorkýan, meniň planerde işleýän, oho işleýäniň hem işlemeýäniň hem günü bir şu Türkmenistanda. İşleýäniň hem bir, işlemeýäniň hem bir. İşleýän bir 3 köşük baýnak beren ok. 6 milyon alyan diýil, dogry däme aýda. Bayram alan gidip mardy işleýän, ýa-da änewden gidip başga wagtda işleýän, başga şäherde. Hada awtobus bilen gidip geldin, git geliş ýol kireň 5 manat, git 150 manatyň, 750. Galy 5250, hadi 750 nem ýol, onu iyi biçdin. 4,5 milyon we sen näme eklejek, o kim eklejek bolýan? Jeren men esasy daşary ýurtdakylaram däli esasy ýurdun içindäkilerin etmeni isleýän. Esasy ýurdun içinde bolmaly bu zat. Onsoň bulan bar edip biljek zady çağırıp düşündür salmak bolar, ýene bolar. Tutuş bir ýurdy bir peçata basyp bilmeýän. Tutuş bir ýurdun halkyny peçata basyp bilmeýän. Onu etdirmeýärler onu. Çünkü o peçat basylandan hem hemmesiniň hem hökümetde her kimin bir ýerde garynlaşy, ontumysy işläp ýör. Yani Balkan welaýatynyň gelip Mar welaýatyny işleýän bir hökümet işgäri tutuş Mar welaýatyny etse o Balkan welaýatynyň Balkan welaýatyna Mar welaýatlyginiň biri organ işini işläp ýör. Düşünýärmi? Toýst öz welaýatynda işlemeýän işleden oklar şoň üçin ýöne welaýatlaryň arasynda şeýle bir sorag Paslaýarlar da. Конечно, paslaýarlar ýöne. Ne Balkanly birini mara getirip işledýärler. Hawa Balkanly birini negi sagyrman etmek mümkin. Misal berýän watandaşlar, Balkanly diýip Balkanlylar etýär diýip aýdamok. Misal berýän, näze Aşgabatdan birini mara getirip işledýärler. Marly bir ýerem Aşgabatda gidip işleýär organ işärinde. Düşünýärmi? Tak što Stalinin eden taktikası SSR ayakta koymak için o yurttan değiştiriyor. Mesela Özbekler Türkmenistan'a gidiyor, Kazakistan'a onu içindeki bolun golun çıkmasın deyip koyulan zat da öz ağdı verilene karşılığını almasın deyip Stalin'in eden oyunu çıkaran sisteması. Şoň üçin tutuş bir ýurdy alagadan peçatlap bilmeýärler. Diýýär prosto gorkuýmyzy gaterwet ululýar, sary gaterwet ululýar. O hökümet bizden moneste gorkup otýar. Gorkusundan näşe internete gasap biziň efirlerimiz, çykyşlarymyzy dinläp ertesi nime çağırıp, onu çağırıp, bunu çağırıp gorkusundan ne diýär, näme ne diýär? Erkek bolsa degmesin, ejen müňläp gepletdireýin men şu TikTok hasabymda. Müňläp adamyň ýüzi açyp çykyş etdireýin. Erkek bolsaň degmez o. Hani bizden erkeklik talep edýänler, bize namart diýänler. Sen erkek bol, men namarda kenim de bar. Sen erkek bol da oň ejen men degijek gele hani näleligin aýtsyň. Men bolsam şey etjek. Ýurdu şeýle bir gowy ýaşatjak. Soňam diýjek, ejen ýurdun içinden oturup şu bir gürlete şoňa degmäň diýjek. Çykyp gürleýän bolsa aýtsyn diýjek. Başarsaň şey dip bol erkeklik o. O
Beş olup birinin daşına geçip kabinette gıygırıp koklap ağladıp derle. Erkek bolsaň problemasyny dinläp şoňa da jogap berip görköz. Bir doğrudan ýalňyş pikir edýän ekeniň aý bulan etýäniň bir sebäbi bar eken diýelim bizem. Bizem gollaly şondan soň. Ýöne seniň şu wada sen eden işden hiç birine netije ýok, hiç biri. Biziňki boş, sizinki netije ýok diýe. O taýda bir 30 ýyl bäri ýurt dolanır otur. Olan kom boş, netijesiz. Näme ýüzümizde gülýärnok? Netije ýüzümizde gülmeli, iň soňuna smailik goýup bilýäsmi? Kim görsak ağlap ýörüs. Ve biziňki netijesiz işin 3 ýyl bäri edip ýörüs. İntak ýaňy bir ýola çykan ýörjen. O taýda bir 30 ýyl bäri ýurt dolanır oturlar. Olonky netijelimiş kim kanny. Netije şu boldy hada 3den 1 daşar ýurda çykmanaly boldy. We birgeden türmede ýitenler, urulanlar, öldürilenler, ýenjilenler, owurluk, jümürlük üstesine, korrupsiýa üstesine, işsizlik üstesine bu zatlar gururýan hem ýok. Gene de bizden 3 ýylda o diktator 15 ýyl haçan 2007-nji ýylda geçdi. Näçe ýyl boldy hasaplangan 2007-den şu wagda şenni. Atalowluň alyp barýan siýasatyna. 3 göçek boldy ekenmi? 17 ýarym ýyl başly. 17 ýarym ýylda iş edip bir günäkar ha. O namardyň gep bol. Namardyň gepi. Men ýene mertlik görkezýin. Eger sen degmeň, şu polisiýa bolup men şu sen efirine gelip gepleşekler, men alar berjeklerliğinde görkezýin. Men gepleşek adamlar tapaýyn. Nowat bar, şu taýda 200 adam nowata durmasa da hele bolan bolaýyn 200 adam nowata durmasa. Ay bolýar. Nurja mena gaçdym işimizi. Bolýar. Inem efir yapjak. Bolýar. Halykda görüşelim. Tamam, anja edelim. Aýdyldy. O Musa diýilýän hem men ýerler oturýan beherden etrap awurun başlygy tapjak bolýar, gopjak bolýar. Aýşo men aýdanyma gelýärdi goýberseler. Ýokaryň krişaňy ýokaryk baglaýan. O arkaňy milli howpsuzlukda bir ministrlikde birini ýaslaýan da olum öň prezident aparaty işläp çykan bolsun, ýene bir ýerde işläp milli howpsuzlygyň goranmak nemesinde, näme şol ahranasyny işläp çykan bolsun bolly. Şo, ijen saňa degijek ýok, ýaşyl zilon nemmeler. Nemmeler zilonly şondan soň. Dogrymy? Şoň üçin siz diňe şonu suwda edersiňiz. Beherden etrap awuruň başlygy bir sanak sütünýör saklasyn, özü şolar bilen şolaň saklayan ganjyklar bilen keyif etsin. Küntüşçülük östürsin. Size moňa ruhsat beriň. Özü istesine birgeden adamlar owurlukda tutan kişi bolup olaňa üstünden pul sagsynlar, size bolar. Degmeň, men aýdanyma gelýäňiz. Prezidentiň ganatynyň aşagyna girip bildiň, bolly immunitet basaňa. Degen ok hiç kim. Şonu suwda edersiňiz siz. Olam meniň işime ýaraýar. Men bir begany oturdum, azda kana adalet bar eken ay birazjyk görüşýär diýip. Anyk maglumatlary öwrenip men size aýdaryn o barada. Gatar kayn boldum. Gitjek yer bolmaz. O maglumaty beren işgärler, beren adamlar maňa ýalňyş informasiýa bermez. Tak što eliňizden gelse asman çekin. O korrupsionerler şeýdip bollan, menem siziň ýüzüňizi açyk görkezýin. Başga eden zadyňyz bolmaýar. Hani hayırlısı şu avtoritar rejimin berýän ziyanlary da şol. Ay men prezidentiň garnaşy, men milli howpsuzlyk, men plan edaraň başlygy, bular bir-birinden gorlaşyp, bir-birinden gollaşyp, halka gelse kanun derog gatyny açýarlar, kitabyň saýpalaryny açyp başlaýarlar, halka gerek gelse statýalaryň maddalaryny okap başlaýarlar. Özleri jenayetin atas nedenine bolun, bulardan hasap soraýanlar. Onu şu monnu şunu ýaşamalmy. Şular ýaly ýurtda ýaşaýan bolsaňyz we şoňa da gülýal diýen bolsaňyz, onu sizin de gülýal diýilen zadyň nämedigini görmänsiňiz bara. Gülýal ýaşaýyşyň nämedigini görmänsiňiz. Ola zindanda ýaşap, gaty çörek ýa ip böreni, birazajyk ýumşorak çörek berse, gülýal durmuş ekena diýişýärli.
Intäksiz gowdurmuşyň nämedigini görmänsiňiz. Şu taýlaryň daýyna o swobodasyny görüň da watandaşlar şeýle bir polisiýa durup ýönüp dokumentam soran o. Eýsen şoto bile gallantlary bular balanjynky akýagy sar saçly. Sen şoto şu taýynyň halkyna da meňden ok diýip bir gedek dokumentam barlanoklar üňwerkdi. Ýolda durup. Gelbäri kan sen ýerde näme diýip şuňa çenni paşty bir ýyl bäri şu taýda. Polşada da şu ýok üňwerkdi. Polşada bir gedek efir açyp oturkam gelleler soradylar, ona görünler bilýändir. Atak köşede gezip görün ýerinde dodurup eýsen biziň palyaklary meňden ok ýa biziň gallantlary meňden ok diýip dokumentam barlanoklar. Git Aşgabatda 10 ýerde de dokument barlamasalar heley bolaýyn. Bolýa da. Vatandaşlar deňlik bolmaly vatandaşlar bir ýurtda ýaşajak bolsak. Sag bolun, minnetdar hemmäňe. Giç bolup gitdi, çiwinlaram iýe. Owa. Çiwinlar hiçlay. Çiwin ýalak bolup bir giden organ işlerler bar ýurdun içinde. Şolary iýdirmäň esas özüňizi. Saglykda görüşelim vatandaşlar. Allah jan bir güne yeter diýip umyt edýän esasy umytda bolun, umydyňyzy ýitirmäň. Boranly giýjäň rahat hemmäňe.